Ekran gelýärmi bize? Hmm. Başladykmy onda? Salam ildeşler. Salam ýigitler. Sapar aga, Abdurrahman Bey hoş geldiňiz. Salam, salam Eziz, Abdurrahman salam. Buýruň ýigitler. Ilki bilen ötünç soraly. Käbir tehniki näsazlyklardan sebäpli oba giç galdyk. Ildeşlerimizden ötünç soraýas. Oba şeýlelik bilen temamyza başlap bileris. Bu gün temamyz türkmen dili. Türkmen dili hakynda. Oba geçenem aýdyp geçildi, öňem aýdyldy, ýöne bu sapar aýdylmadyk taraplaryny ele almakçy. We goşmaça ine kommentariýalarda ildeşlerimiz ýazýarlar. Hawa, soraýarlar, näme üçin türkmençe nemedeňzok, başga dillerem goşduňyz diýen ýalyk soraglaram gelýär-de. Hem şolara jogap hökmünde hem bir türkmen diliniň ne kadar önemlidigini, ýagny döwür ýapaý zekanyň döwrüde, indi mundan soňra ýapaý zekada türkmen dili seçenegi ýok. Näme üçin ýoklugyny, ha buny goýup bolýarmy, edip bilýäsmi, olar hakynda pikirlerimizi, düşünjelerimizi aýdyp geçmekçi. Esasanam Sapar agadan käbir soraglary soramakçy. Neme bolsa, taýýar bolsak, onda sorabereýinmi? Dogry Mudany ýaňky ilki bilen ýaňky türkçe ýazgy etdik. Şony diňleýjilere diňletseň gowy bolmykan diýende. Dogry. Ilki bilen ses ýazgylary diňläli biz. Has düşünikli bolmasy üçin. Onda näme üçin şuny türkmençe edip bileňzok diýersiň-dä, diňläp. Men öňünden aýdaýyn. Gözünün önüne bir dünya haritası getir. Ama bu alıştığımız siyasi ya da coğrafi haritalardan değil, bir dil haritası olsun. Bu haritadaki her dil bir ışık noktası gibi. Bazıları böyle New York gibi, Tokyo gibi göz alıcı parlıyor. Bazıları daha sakin ama ışığı istikrarlı. Ama bazı ışıklar o kadar zayıf ki yani gözünü kırpsan kaybolacak gibi. İşte bu ışıkların arasında neredeyse tamamen sönmüş bir tane var. Türkmence. Bugünkü derinlemesine analizimizde yapay zeka çağında yüzlerce dil için yüksek kaliteli ses modelleri varken Türkmence'nin dijital dünyada neden bu kadar sessiz kaldığını anlamaya çalışacağız. Ve elimizdeki kaynaklara göre bu sessizliği kim istiyor onu da irdeleyeceğiz. Bu analiz için önümüzde oldukça ilginç bir kaynak seti var. Exile Lab International diye bir kuruluşa ait. 2026 tarihli bir dizi uluslararası memorandum, analitik belgeler ve yatırımcı sunumları. Amacımız bu belgelerin rehberliğinde Türkmenistan'daki dijital izolasyonun neye benzediğini, insan hayatına etkilerini ve en önemlisi bir dilin geleceği için ne anlama geldiğini ortaya çıkarmak. Hadi bu konuyu masaya yatıralım. Konuya girerken şunu en baştan netleştirmek gerek bence. Kaynaklar bize bunun basit bir teknik yetersizlik olmadığını söylüyor. Yani yavaş internet sorunu falan değil bu. Aksine insan haklarından eğitime, ekonomiden, bir kültürün bütün geleceğine kadar her şeyi etkileyen bilinçli ve sistemik bir politikadan bahsediyorlar. Yani karşı karşıya olduğumuz şey yüzeysel bir problem değil, çok daha derin, yapısal bir hasar meselesi. Dijital izolasyon kulağa çok kapsamlı bir terim gibi geliyor. Belgelerde de sıkça geçiyor. Benim aklıma hemen Çin'in o meşhur büyük güvenlik seddi geliyor ama kaynaklar Türkmenistan'daki durumun farklı olduğunu ima ediyor sanki. Bu uygulamayı diğer otoriter rejimlerden ayıran şey tam olarak ne? Çok yerinde bir karşılaştırma. Temel fark amaç ve kapsamda yatıyor aslında. Çin'in modeli hani bir yandan küresel ekonomiye entegre olmaya çalışırken diğer yandan siyasi kontrolü sıkı tutmayı hedefler. Kaynaklara göre Türkmenistan'ınki ise tam bir dijital gettolaşma politikası. Amaç sadece siyasi muhalefeti susturmak değil, toplumu küresel bilgi ağından, ekonomik fırsatlardan, kültürel etkileşimden tamamen koparmak. Çok daha radikal ve içe kapalı bir yaklaşım bu. Peki bunu teknik olarak nasıl başarıyorlar? Ülkeyi dev bir fanusun içine almak gibi bir şey mi bu? Tam olarak öyle. Belgeler, devletin internet altyapısı üzerinde mutlak bir tekel kurduğunu anlatıyor. Türkmen Telekom diye tek bir devlet şirketi var ve bütün uluslararası internet trafiği bu şirketin kontrolünden geçiyor. Burada derin paket incelemesi yani DPI denilen bir teknoloji kullanılıyor. Hı. Bu teknoloji, gönderdiğin veya aldığın her bir veri paketinin içine açıp bakmalarını sağlıyor. Yani sadece hangi siteye girdiğini değil, Ne yaptığını da görüyorlar. Aynen öyle. Ne yaptığını, hangi mesajı yolladığını bile görebiliyorlar. Bu sayede de VPN gibi sansüre aşma araçlarını, sosyal medyayı, WhatsApp gibi uygulamaları ve Google Drive gibi bulut servislerini çok rahat engelleyebiliyorlar. Bu inanılmaz bir kontrol seviyesi. Yani bu sadece bir sansür değil, adeta dijital bir Abluka. Tam anlamıyla bir abluka. Evet, dijital bir abluka. Bu durumun insanlar üzerindeki gündelik hayata yansıması nasıl oluyor? Yani tamam internet yavaş ve kısıtlı ama bunun insani ve toplumsal maliyeti ne? İşte meselenin en can alıcı noktası burası. Belgeler bu maliyeti çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Mesela eğitimden başlayalım. Kaynaklar, gençlerin 21. yüzyılın gerektirdiği temel dijital yetkinliklerden tamamen mahrum bırakıldığını söylüyor. Bu pratikte ne demek? Diyelim ki sen Türkmenistan'da yaşayan parlak bir gençsin ve yazılımcı olmak istiyorsun. Evet, ne gibi engellerle karşılaşırdım? Her şeyden önce en temel öğrenme kaynaklarına bile ulaşamazdın. Hani yazılımcıların kutsal kitabı sayılan Stack Overflow, kodlarını paylaştıkları GitHub gibi platformlar ya tamamen engelli ya da kullanılamayacak kadar yavaş. Coursera gibi bir platformdan online bir kursa katılman, uluslararası bir projede yer alman neredeyse imkansız. Anladım. Kısacası kendini geliştirebileceğin o devasa dijital ekosistemden tamamen koparılmış durumdasın. Bu sadece bir neslin hayallerini değil, ülkenin ekonomik geleceğini de ipotek altına almak demek. Ekonomik gelecek derken belgeler bu konuda da somut veriler sunuyor mu? Kesinlikle. Birincisi, bu durum ülkenin yatırım çekiciliğini sıfıra indiriyor. Hangi uluslararası şirket temel iletişimini bile kuramayacağı bir yere yatırım yapar ki? Mantıklı. İkincisi, girişimciliği öldürüyor. E-ticaret, dijital hizmetler gibi alanlar doğmadan ölüyor. Ve belgelerde altı çizilen çok ilginç bir nokta var. Bu kısıtlamalar, internet erişimi etrafında dev bir yolsuzluk ağı yaratmış. Yüksek hızda internet veya engelli bir siteye erişim, rüşvetle satın alınan bir ayrıcalığa dönüşmüş durumda. Yani bir yandan fırsatlar yok ediliyor, diğer yandan da var olan kısıtlı imkanlar üzerinden yeni bir yolsuzluk ekonomisi doğuyor. Toplumsal olarak da bir bilgi kısırlığı ortamından bahsediliyor kaynaklarda. Bu da sanırım insanların sadece devlete ait haber kaynaklarına mahkum kalması demek. Aynen öyle. Ama daha fazlası da var. Bu durum ülke içinde yaşayanlarla yurt dışındaki diaspora arasında derin bir uçurum yaratıyor. Aileler birbirleriyle rahatça görüntülü konuşamıyor, yurt dışındaki Türkmenler ülkelerindeki gelişmelerden haberdar olamıyor. Kaynaklar bu durumu bir yapısal hasar olarak tanımlıyor. Hı. Hatta çok ağır bir tarihsel benzetme kullanıyorlar. 1881'deki Göktepe Savaşı'nın halkın geçmişini yok ettiğini, bugünkü dijital izolasyonun ise geleceğini yok ettiğini söylüyorlar. Bu çok çarpıcı bir benzetme. Bir halkın geçmişini silen bir katliamla, geleceğini karartan bir politikayı aynı kefeye koyuyorlar. Bu kaynakların duruma ne kadar vahim baktığını gösteriyor aslında. Şimdiye kadar konuştuğumuz her şey, internet sansürü, ekonomik bedeller, toplumsal kopukluk çok ağır. Ama belgelerde asıl beni durup düşündüren şey, tüm bunların dilin kendisine yönelik yarattığı tehdit oldu. Yapay zeka ve dil arasındaki ilişki meselenin boyutunu tamamen değiştiriyor. Evet, bu problemin belki de en az görünen ama en kalıcı hasar bırakacak kısmı. Çünkü modern yapay zeka, petrolle çalışan bir motor gibi veriyle çalışır. Özellikle de büyük dil modelleri metin okuma yani text to speech veya konuşma tanıma speech to text gibi sistemler trilyonlarca kelimeyle milyarlarca saatlik ses kaydı ile eğitiliyor. Devasa veri setleri bunlar. Kaynaklar da tam bu noktada Türkmence'nin dijital bir derlemenin yani korpusunun Olmadığını söylüyor. Yani yapay zekayı besleyecek bir veri yok. Öyle mi? Tam olarak bu. Türkmence bu devasa dijital veri okyanusunda neredeyse bir damla bile değil. İnternette yeterince Türkmence metin, haber, kitap, blog yazısı yok. Yüksek kaliteli ses kaydı, podcast, sesli kitap neredeyse hiç yok. Dolayısıyla yapay zekaya bu dili öğretecek bir materyal de yok. Bu ne anlama geliyor? Gelecekte dijital asistanlar, akıllı cihazlar, çeviri programları, eğitim yazılımları bunların hiçbiri Türkmence konuşamayacak, anlayamayacak. Bu korkunç bir şey. Korkunç. Bu da dilin prestijini, kullanım alanını ve en önemlisi nesiller arası aktarım gücünü yavaş yavaş yok edecek. Belgeler bunu açıkça dilin dijital olarak yok olma riski diyor. Bu noktada kaynaklarda beni en çok şaşırtan bir karşılaştırma var. Diyorlar ki İzlandaca, Baskça, hatta tek bir Türkmen ilçesinden daha az konuşanı olan diller için bile yapay zeka sesleri geliştirilmişken, milyonlarca insanın konuştuğu Türkmence için neden hiçbir şey yok? Cevap ne burada? Teknoloji mi çok pahalı? Belgelerdeki cevap çok net ve acı. Sorun teknoloji değil, bir müşterinin olmaması. Yani bu işi talep edecek, sahiplenecek kurumsal bir iradenin, bir vizyonun olmaması. Ne devlet, ne üniversiteler, ne de özel sektör bu konuda bir talepte bulunuyor. Dil, dijital bir öksüzlüğe terk edilmiş durumda. Bir saniye, müşterinin olmaması ne demek? Bir dilin müşterisi mi olur? Kaynaklar bu ifadeyi bilinçli kullanıyor. Yani bir ürünün veya hizmetin ortaya çıkması için onu isteyen, finanse eden, arkasında duran birinin olması gerekir. Devlet bir kanun çıkarır, üniversite bir araştırma projesi başlatır, bir şirket ticari bir potansiyel görür. Ama Türkmence için bu mekanizmaların hiçbiri çalışmıyor. Hiçbiri. Hatta belgeler buna sessizlik emri adını veriyor ve çok rahatsız edici bir soru soruyor. Ülkede 25 üniversite, bir bilimler akademisi, bir kültür bakanlığı varken nasıl olur da hiçbiri kendi dillerinin dijital geleceğini bir sorumluluk olarak görmez? Ve sanırım konu bir noktada paraya geliyor. Ama buradaki iddia da akıl almaz. Evet ve bu belki de belgelerdeki en sarsıcı iddia. Diyorlar ki yüksek kaliteli, profesyonel bir yapay zeka ses modeli oluşturmanın maliyeti, Türkmenistan'da birkaç öğrencinin hukuk fakültesine girmesi için verildiği iddia edilen rüşvetten daha az. Dur bir dakika bunu bir sindirmem lazım. Yani bir dilin dijital geleceğini kurtarmanın bedeli sistemdeki birkaç kişilik yolsuzluğun bedelinden daha ucuz. Bu inanılmaz. Bu meselenin kesinlikle para olmadığını, tamamen bir niyet, bir öncelik meselesi olduğunu gösteriyor. Sistemin neyi yaşatmayı, neyi susturmayı seçtiğini gösteriyor. Tam olarak bunu vurguluyorlar. Bu bir ekonomi meselesi değil, bir tercih meselesi. Peki, anladığım kadarıyla ülke içinden bir müşteri çıkmayınca dil dijital bir öksüzlüğe terk edilmiş. Ama kaynaklar hikayenin burada bitmediğini söylüyor. Tam da bu noktada beklemediğimiz bir yerden sürgündeki bir topluluk sahneye çıkıyor. Exile Lab International. Aynen öyle. Ülke içindeki kurumlar bu boşluğu doldurmayınca diaspora yani yurt dışında yaşayan Türkmenler harekete geçiyor. Exile Lab International'da bu çabanın bir ürünü. Kendilerini bir hayır kurumu olarak değil, kaynakların ifadesiyle talep edilmemiş bir pazara giren bir yapı olarak konumlandırıyorlar. Sloganları bile bütün bu anlattığımız hikayeyi özetliyor. Sürgünü inovasyona dönüştürmek. Peki stratejileri ne? Sıfırdan bir dilin dijital altyapısını mı kuruyorlar? Stratejileri çok net ve pragmatik. Madem kimse yapmıyor, altyapıyı biz inşa edeceğiz. Üç temel adımda ilerliyorlar. Birincisi yapılandırılmış bir metin derleme oluşturmak. Yani binlerce sayfalık, temiz, hatasız dijital metin. İkincisi profesyonel seslendirme sanatçılarıyla yüksek kaliteli bir ses veri seti kaydetmek. Hı hı. Hatta belgelerde 41 blokluk dikte kaydının tamamlandığı gibi çok spesifik ilerleme raporları bile var. Bu işi ne kadar ciddiye aldıklarını gösteriyor. Üçüncüsü ise bu verileri kullanarak gelecekteki yapay zeka ürünleri için ölçeklenebilir bir platform oluşturmak. Yani aslında o müşterisi olmayan, pazarın ilk ve tek müşterisi kendileri oluyorlar. Sadece teknik altyapı kurmakla kalmıyorlar, aynı zamanda uluslararası alanda bir lobi faaliyeti de yürütüyorlar sanırım. Ne istiyorlar uluslararası kurumlardan? Evet, bu da stratejilerinin önemli bir parçası. Birleşmiş Milletler, Avrupa Parlamentosu gibi kurumlara çok net çağrıları var. Mesela UNESCO'ya diyorlar ki, Türkmenciyi dijital ortamda savunmasız bir dil olarak tanıyın. Bu önemli. Çok önemli. Çünkü bu tanıma, dilin korunması için uluslararası fonların ve kaynakların kapısını açabilir. BM İnsan Hakları Yüksek Komiserliğine dijital izolasyonu yıllık insan hakları raporlarınıza dahil edin diyorlar. Bu da konuyu siyasi bir gündem maddesi haline getirir. Avrupa Parlamentosu'na ise Orta Asya'daki dijital haklar durumu hakkında oturumlar düzenleyin çağrısı yapıyorlar. Kısacası bu sessizliği uluslararası sahnede kırmak istiyorlar. Exainab'ın temel felsefesi ne peki? Onları motive eden şey ne? Temel argümanları şu. Dil sadece bir iletişim aracı veya bir sembol değil, bir varlıktır. Somut bir değerdir, kimlik yaratır, entelektüel sermaye biriktirir ve bir topluma zor zamanlarda dayanıklılık kazandırır. Dijital sesse bu varlığın gelecekte çarpılmış halidir, bir güç çarpanıdır. Kaynaklarda kullanılan bedava doğalgaz analojisi de bu felsefeyi çok iyi anlatıyor. O analojiyi biraz daha açabilir miyiz? Tabii. Belgede halkın yıllarca devletin sağladığı bedava doğalgaz, su gibi kaynaklara alıştırıldığı, ancak bu bedavacılığın aslında tembelliğe ve pasifliğe yol açtığı, ülkenin gerçek potansiyelini yok ettiği anlatılıyor. Şimdi de dil konusunda aynı tuzağa düşülmemesi gerektiği vurgulanıyor. Anladım. Yani eğer toplum bir gün Google ya da Apple gelir, bizim dilimizi de bedavaya yapay zekaya ekler diye beklerse, tıpkı o bedava kaynaklar gibi dilin de pasif bir şekilde kaybedileceğini söylüyorlar. Bu yüzden toplumun kendi geleceğinin, kendi dilinin müşterisi olması gerektiğini savunuyorlar. Sahiplenmesi gerektiğini söylüyorlar. Peki, tüm bu anlattıkların senin için, bizim dinleyicimiz için ne anlama geliyor? Gördüğümüz gibi kaynakların ortaya koyduğu bu tablo, bilinçli bir dijital izolasyon politikasının sadece anlık siyasi bir mesele olmadığını gösteriyor, nesiller boyu sürecek sonuçları olan bir dilin dijital neslinin tükenmesine yol açabilecek derin bir kültürel mesele bu. Kesinlikle. Karşımızda çok net bir çatışma var. Bir yanda devlet tarafından dayatıldığı iddia edilen bir sessizlik, diğer yanda ise diaspora öncülüğünde dışarıdan bir dijital ses inşa etme çabası. Kaynaklar bunu kelimenin tam anlamıyla zamana karşı bir yarış olarak konumlandırıyor. Dilin dijital geleceği bu yarışın sonucuna bağlı. Ya yapay zeka devrimini yakalayacak ya da dijital çağın sessiz diller mezarlığına gömülecek. Bu belgeler dili sürekli bir varlık, bir pazar, bir müşteri meselesi olarak çerçeveliyor. Bu beni çok düşündürdü. Bir an kendi dilini hayal etmeni istiyorum. Dijital dünyada senin dilinin müşterileri kim? Yapay zeka çağında onun hayatta kalmasını ve gelişmesini kim sağlıyor? Devletin mi, üniversitelerin mi, özel şirketler mi yoksa Exile Lab gibi sivil topluluklar mı? Dilinin varlığını kim talep ediyor ve eğer bir gün bunu yapmayı bırakırlarsa ne olur? Ne olur? He? Ondan Nova, Garaş. Sapar aga bu nemelerini beren soraglaryna geçmezden ozal şu taýda gyssaly bir ýeri sorapdyr. Şony men häzir okap Mhm. geçeýin. Hı hı. Eee Uy. Türkmençäni ýatdan çykardyňyzmy ýa-da zapadlo görýäňizmi diýe. Türkmençe aýdyp bolan ýokmy diýe. Bizem Mhm. edil şu temanyň üstünden gürleşip otyrdyk. Nemäniň e, temanyň ortasyndan giren düşünmändir. Şuňa da bir jogap berip Ýok. geçeli. Oo. Ya o bu niye neme de ayrı ay. O ne şunu biz ne hamsi Türkmen etmedik deyip sonra verirsin ya. Şey Hmm. lan Aziz. O Allah. ben sorunum bir özüm bereyim. Şey. O. Diňleýänlerim gyzyklanypdyr ana. Türkmençe aýdyp bolan ýokmy diýe. O. O. Bolanok, bolmaýanynyň sebäbini ýaňky nemede aýdýar, indi biz ony türkçeden türkmençä terjime edeli. O O näme üçin edenini, şuny men men ýazdym. O neme emeli aň bilen ýazdym. O men türkmençäm bar. Ýöne emeli aň ýaňky nemesinde ulgamynda diýeli türkmen o harp hatly nemesi bar. Okama nemesi, fonetika nemesi ýok. Oňa sebäbini aýdyp otyrda. Ol näme üçin ýok? Ony etmeseň bolanok-da. Oňam sebäplerini aýdýar. Hawa. Oň ilki bilen biri hawa talap bizde şoňa talap bar diýmeli. Hawa kim diýmeli? Aman Durdy Berdi Gurban hawa diýen bilen bolanok bu. Gurumsal gurluş institutlar döwlet nemesi berilmeli. Biziň döwletimiz şony edenok, näme üçin edenok diýip soramaly. Hawa, siz bize bunu türkmen çöwürleme näme zapadlomy diýýär-de, ony siz türkmen hökümetine gönükdirmeli. Şolara türkmençe dil nemesi intellektual nemäni ösdürmek şolara zapadlomy diýip döwletden soramaly. Bizden soramaly däl. Biz buny edip bilemzok. Ha, edip bilýäs. Ony nädip edilýäninem bilýäs. Oň bir ujundan eýýäm başladygam. Oňa emeli aň türkmen dilini almasy üçin, öwrenmesi üçin neýin-de düşünikli bolar ýaly. O millionlarça o söz, sözlem, tekstler edebi dilde, arassa, neme dilde edilen nemeler gerek, ýazgylar gerek-de. O internet ulgamynda. O Türkmenistanda ses ýazgylary. Türkmenistanda özüňiz bilýänsiňiz, näme üçin internet ýok diýip gygyryşyp ýörsüňiz. Bu internet bolmadyk ýerde o ýazgylar hem bolanok-da. Ol şo taýda kökünden eýýäm ýok. Ine şoňa näme üçin interneti ýapýaň? Buny halka öwretmek zapadlomy diýip, o soragy şo taýyp bermeli-de. Ony bize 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 berýäňiz. Ýok, öwrenmesi siziň jahyllygyňyzdan ony biz gaty görüp ýöremzok. Ol ýöne Ýaňky düşünmeseňiz nemesi ýok, netije çykaryp bolanok-da. Ýöne buň bir gaty aýylganç tarapy bar. Biz şoňa halkyňam, hökümediňem, watandaşlaryňam intelligenti bar, bilgileri bar, bilgisizi bar. Şolaryň dykgatyna ýetirmek üçin neme diýýäs-de, öňümiz emeli aň döwri. Ol sen isle, isleme, ol saňa bagly zat däl-de. Şol emeli aňyň içinde seň diliň ýok bolsa, sen ýok. Millet bolup ýok-da. Bu ýöne ol Gökdepe urşunda o bu uly tragediýany ýaşady-da türkmen. Şondan hem erbet-de. O tragediýa siziň geçmişiňizi ýok eden bolsa, bu tragediýa siziň gelejegiňizi ýok edýär. Siz bilen bile ýok edýär-de. O dil bolmasa siz ýok-da. Millet hem ýok, döwlet hem ýok, hiç zadam ýok-da. Öňüňizde hiç zat ýok. O buňa men düşünensoň meseläni galdyrýan. Ha bunam bir edeliň diýen. O buň etmesem bir ullakan maliýetem ýok. Ýa ýöne o maliýet meň üçin ullakan, sebäbi men pensiýan fondum bilen o men bu nemäni götermeýän-de. Mümkinçiligim ýok. Sebäbi men diplom satamok, mysal üçin. Ýa-da türmäň başlygy däl para alyp ýörer ýalak. Olar ýalak gazanjym ýok. Meň bir pensiýam bar. Pensiýamyň nemesine bu zatlary edip bolanok. Bu bahasy ýaňky ýuridik fakultet bar Türkmenistanda, bilýänsiňiz. O şoňa bir sany abituriýentiň berýän pulundan kän däl. Ötü başy şol. Siz düşünmäňiz üçin aýdýan-da. Onam näme şu ýaňky diýme aýdyp otyr. Türkçe aýtdy, men ony türkmençe aýdyp berýän size. Düşünip bildiler. O bir kysanak rektor bolýarmy, dekan bolýarmy, prorektor bolýarmy, mugallym bolýarmy şu uniwersitetde okuw girilýän wagty para berilýär. Hmm. O sana okuwçynyň bahasy bilen şu zatlary düzedip bolýar. Ya bu demesi gymmat. Ýöne ýa edip bolýan, edip bilýän işimizi biz bu öz dememize diýýäs. O millionlarça biz tekstleri, nemeleri taýynlamak, ony professional nemede taýynlamaly. Hemme tekstem bolanok, o hemme kişi okanam bolanok-da. Bu aslynda bir adamyň işi hem däl Sapar aga. Ýok, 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 bu döwlet derejesinde. işi. Sen aýdýaň-a men pensiýam bilen muňa nemem ýetip bilmeýär diýýäň. Ýa bu, bu aslynda bir adamyň işi däl, bu dil hemme kime gerek-ä. Dil, dil ýa maňa gerek däl, dil siziň çagalaryňyza gerek. Size gerek, siziň gelejegiňiz üçin gerekdi. Hawa. Ýaňky sorag berenem bar. Gelejegiňizi ýok edýär. Sapar aga, şu taýda sözüňi böldüm. Ýaňky sorag beren nämeden? Meň ýerime sorag beripdir. Men berjekdim o soragy diýeýin. Hawa, bu neme diýýär, gämi batyp otyrkan gämiň içindäki sandalýalaryň reňkini tartyşýan adamlara, şo taýpadan-da düşünen, düşündiňiz häzir. O ýüzden neme etmäne çalyşýar. Şeýleräk sorag berşem belli. Bolup biler, ýöne bu adamlar ne käbir beýinler ýa-da akyllar adamlar o käbir zady tesbit edip bilýändir, öňünden görüp bilýändir ýa-da üstüne gelende görüp bilýändir. O ony toplum algylanok, soňam gorpa gaçansoň wäk diýýär-de, waý diýýär. Ne bu zatlary ne men bir aýdyp geçeýin. Siz etmersiň, onam bilýän. Döwletem bu Meň nemem suratym doňdy weli sesim gelýärmi? Sesim gelýärmi neme? Hawa, hawa gelip dur. Gelip dur. Eme, arany kesdi, neme, nemämizi böldi. O bu zatlary wagtynda etmeseňiz, gelejegiňiz gaty aýylganç. Nämäni? Şonuň üçin ýaňky nemede-de aýdyp berdim-de. Şu Gökdepe urşundaky betbagtçylyk bar-a. Bu bir milletiň tragediýasy. Şu meselede Siziň bermäňize o kiçijik bir zat ýalak bolup görünmegi mümkin ýa-da düşünmän ony başga biri etmelidir öýdüp ýören demeler bardyr, tipler bardyr. O ýaňky zapadlomy diýen ýalak soraglara, ol soragyň nämedigini sebäbi bilmeýän zadyň soragyna berip bolanok, subut edýär-de. Aýylganç gelejegiňiz Gelejegiňiz ýok bolýandyr. Bu bilen ýaňky Berdimuhamedowa gerek däldir. Bu halka gerek. Ol ol edip biler, etmän biler, edesi gelip biler, edesi gelmez. O zatlar hiç önemli däldir. Oňa gerek zat däldir. Bu millete gerek, millet. Siz millet, siz size gerek, siziň çagalaryňyza gerek. Hasam beter siziň çagalaryňyza gerek. Muny şu wagt etmeseňiz, o mugt gaz ýakdyňyz-a, mugt duz iýdiňiz, o mugt elektrik ýakdyňyz. O şol adamlar öz gelejegini ýakanyny düşünen däldir. Ýeke öz gelejegini däl, çagalarynyň gelejegini hem ýakdylar. Oňa-da düşünenoklar şu wagta çenli. Şu wagt men gürleşip ýören adamlam, şol mugt gazy ýakyp ýören nemeleň çagalary. O siz düşünmäňiz muňa kyndyr. Mut gaz berip ýöken siz ýakyp ýökäňiz bu soňy bardyr bu bir ýaňky myşelowkadaky peýnirdir. Gapandaky peýnirdir diýip aýdýardyk-da, ynanaňzokdyňyz. Hawa, ynanmadyňyz, näme boldy? 60-70 prosent hawa Moskwada, Stambulda köçe süpürýäňiz, biriniň hyzmatyny edýäňiz, gar artdyrýaňyz. Ýa ýene bir zat, siziň çagalaryňyz ondan hem beter bolar. Bunam biz 92-nji ýyl aýtdyk. Şu zatlary 92-nji ýyl Türkmenistan doly geçmese, reformany doly etmese, ýaşap bilenok diýip aýtdyk. 92-nji ýyl, 1992-nji ýylda aýtdyk. Şuny geçirmeseňiz, hususy eýeçilige ýeri halka bermeseňiz, siz bundan aňryk ýaşap bileňzok adam ýalak diýip aýtdyk. Hawa, bizi eşitmediler. Hawa, ine şu wagt serediň, netijesini ýaşap ýörsüňiz. O zatlar bir günde bolanok-a. Ýuwaş-ýuwaş girýär, girende-de. Ondan giräňiz girenden bileňzok wagty bilen. Ine bu-da şol. Bu ondan hem erbet. Ine kiçjik zat ýalak-da. Siz muny duýaňzok, hiç bir ýeriňde girenok, çykanok, şeýlemi? Hmm. Awusynam entäk duýaňzok. Hä, bu nämedigine-de düşüneňzok, düşünmän zadyňda täsir näme reaksiýa-da görkezip bileňzok. Hä? Ýöne gelejek, ýa şu ýaphaý zekaň gelejegi. Siz isläň, islemäň, ol size bagly zat däl-de. Şo taýda seň diliň, nemäň ýok bolsa, seň hiç zadyňam ýok-da. Özüňem ýok. O 52 nemedäň. Hiç. Ýa puluňyz bolsun, bolmasyn, hiç zadyňyz ýok. Ýok bolup gidýäňiz. Ne şoň duýduryşy şu. O onuň bu zapadlodygyny däldigini o siz düşünmeli-de. Ýaňky ýazýan adam adynam ýazyp bilýän däldir ol. Sapar aga beren soragyndanam siz düşünip bilýäňiz-ä, ine biz türkçe häzir bir zat diňletdik. Ýa türkçe gürlemek zapadlo-da, orsça gürlemek zapadlo ýa zapadlo dälmi ony? Öz öz gürläp, awa, gürläp duran diliňe rusçany goşýaň näme türkmençe gürlemek saňa zapadlomy? Özüne sorag bermeli. Ýo, ony ony bir gyra baý däl. O yza galdy. O ýaňky köp zatlar ýok. Ýaňky şu zatlary biz ýapay zeka bilen işleýän. Hmm. Şuň gelejegini görýän. Mhm. O şu ýapay zeka bilen ýeke Türkmenistan däl, giden postsowet demesini ýykyp bolýar. Ýykaram. Özem millionlap adam gerek däl. 4-5 sany adam gerekdir. Sapar aga şu käte bir adamam ýeterlikdir käte. Şu internet e, ýaňy-ýaňy neme edip başlanda, köpçülige ýaýrap başlanda, şuň ýaly bir lozung bardy. Internetde öz e, adresiň bolmasa, sen hiç ýoksuň diýmek diýlen bir lozung bardy. Häzirki häzirki nemede döwürde eýýäm e, ýapay zekada seniň gürleşýän diliň bolmasa, sen dijitalda ýoksuň diýmek. Öňä e, bir nemete, bir sewiýesinde-de, aşak sewiýede-de, häzirki döwürde eýýäm e, dijitalde seniň ýapay zekada seniň ulanýan diliň ýok bolsa, diýmek seniň diliň hiç ýok diýmekdir häzirki döwürde. Diliň ýok bolsa özüňem ýok bolýaň. Hawa, hawa. Häzirki neme e, halkara standartlarda e, nemelerine halklar özüniň e, egemenligini e, zat et, yglan etmek üçin ilkinji te, talap edilýän bir kategoriýa neme bar, talap bar, olam e, milli diliň bolmaly. Ýöne biziňkide häzirki edilýän zat näme? Milli dili şeýle bir kötükleşdirdiler, e, kesip bir e, nemäniň içinde, gutyň içinde saklan ýaly-da. Diňe bir belli bir zatlar gürleşdirilýär, ýöne başga zatlara gürleşmek gadagan. Şonuň sebäbi näme bolup biler ine? E, oňa mysal edip men zady aýdyp bilerin. E, 1984 e, kitabyndaky ge geçen bir pikir bar-da, yzygider gaýtalanýan. Eger bir pikir bir söz bolmasa, şol pikirem bolmaz diýýär. O söz ýok bolsa pikirem ýok. Hawa. Diýmek, türkmende o ikinji ikinjisem ýaňky şu ýapay zekalar bar-da. Hmm. O sen oň bilen bir oňa bir zat etdirjek bolsaň, sorag bermeli. Hawa. Hä? Ýa-da bir zadaniýa bermeli. Hä? Hawa. Ýöne sözüň ýok. O bilmeýän zadyň berip bolýarmy? Ine size sorag-da. Ýok. Kellede O wagt ýapaý zekalar kän köpeldi soňky nemede. Hawa. Hany ulanyp görüň, türkmen diliňiz bar. Türkmen dilinde hiç zat emmek bolar. Terminologiýa diýetenok. Hiç, hiç. Yani söz olmasa pikirem yok şu anda. Terminologiýadan başlan başgasyna çenli. O döwrem şoň döwri. O adam çap soňky bir hepdäň içinde o o 20 tane Deme emetdik. Onam iň azyndan 12 dilde göbermekçi. Şu wada ýa 4 dilde göberip başladyk da. Şu 12 diliň içinde türkmen dili ýok. Dil ýok sebäbi. Biz ýaponça aýdyp bilýäs bu zatlary. O normaldan diňledik göreli. Iňlisçe edip bilýäs. Iňlisçe hasam gowy iňlisçe neme diýär. Ne ýaňkyja nemäni 7-8 minut bolsa iňlisçesi 15 minut. 18 minut. Özüm düşündirende düýpli düşündirýär. Ne o sözüň baýlygyndan aňyrsy nemesinden gelýär-de. Hmm. Türkçe deňde bir tüýtlük, orsça deňde bir tüýtlük. Hemme dil bilen hemme zady o isledik şekilde berip bolýar. Näl? Hem bir öz nemesi bar. Öňem aýdyp geçdim ya ine Sapar aga. Şuny Türkmen dili Türkmen dili 2 tom bolsa, iňlis dili 11 10-11 tom. Soň söz baýlygyny şo taýdan görübermeli-de. Ýok, ony siz tomlap neme etmek hökman däl. Habar kanaly bardyr, Watan habarlar diýýär. Näme diýýär şoňa? Şony diňläň däni söz sanyny sanaň. Men 49-dan aňry geçip bilmedim. Hakyky. O 49 söz bilen o pikir aýdyp bolýarmy, pikir edip bolýarmy, bir zat düşündirip bolýar, bolýan däldir. Ne türkmen sany şu wagt size düşündirip bereýin. O ýaňky zapadlo diýilýän ýigide, o şo zapadloň dilinde neme edilýär-de. Türkmenistanda resmi nemeler bardyr. Ukazlar, prikazlar, ýene şoňa meňzeş postanowleniýeler. Ilki bilen orsça ýazylýandyr, soňam türkmençä terjime edip berýändirler. O näme üçin? Dil ýetenok. Meniň başga bir O soragyňyza meniň başga bir görüşüm bar. Ol eýesiniň gürleýän dilinde gelýändir belki. O eýesi däl, o biziň eýämizem ýokdy. Menem şol ukazlaryň, prikazlaryň, postanowleniýalaryn, proýektlerini ýazyp ýören adam. O türkmençe ýazyp bolanok, o bereňde-de ýazyp bilenok. Türkmen dilinde bir topar spesialist bar. O eline berýäň. Ne? Ýeme Ýazyp beriň, düzetip beriň, korrektirip edip beriň diýip başaranoklar. Bizde önümçilik dili ýok türkmen dilinde. Öň dil näme iş dili ors dili. Islesek islemesek. O biz şo zatlary görmedik bolýarsa, koloniýadygymyzy, o bolanlygymyzy Şony kabul etmäli-de biziň nemämiz, ýaňky zapadlo diýýärler-de. Ow. Hyrymyz tutanok. Oňa hyrym tutmaly. O aýdyp bilmäge. Hawa, nä Berdimuhamedowdan sorak görüň. Hawa, biz Orsýetiň koloniýasy boldukmy, bolamzok? Şuny aýdyp biljekmi diýip. Ýok diýer bolyn, ýok bolsa onda näme üçin arhiwiňi açmaly gorkýaň diýmeli. Hı? Owa. O näme üçin geçmişi biz bilmeliler. O sen garaşsyz bolsaň, o şo zatlary näme üçin karar almaly güýjüň ýetenok diýip sorap bolýar. O näme üçin halk soranok? Ine biz maňa gyzykly ýeri şo taý. O men bir topar ýaňky men oppozisioner diýen adamlary tanýan daşyndan içinden nemesinden. Şolar näme üçin şu güne çenli berenok şu soragy? Oň sebäpleri bardyr. Oň sebäplerini näme üçin aýdaňzok? Hawa. Bu ol ýaňky aňyrdan gelýän koloniýaň nemesi, ol iki tarapynam özi oýnaýar. O garşy tarapynam özi nemesinem arasynda-da adam salanoklar-da. O içine biz ýalak ýalňyş girseler terrorist edýärler, terror ýa-da ogry edýärler. Hawa. Hä berilmeli soraglar. Hawa. Siz taryhy bilmeli. Ondan taryhyňyzy bilmeli diýsek, taryhy neme edip başlaýarlar-da. Ne, bundan aý türkçe aýdaýyn. Kasaba oba mentaliteti, oba kapasiteti bilen taryh ne ýazylýandyr, düşündirilýändir, o ýer taryhy iş döredilýändir. O taryh o da professional adamlaryň işidir. Oň çeşmeleri bolmalydyr, nemeleri bolmalydyr. O da çeşme-de çeşmä meňzeýän däldir. Her tüýtlük derejedäki çeşme bardyr. O biriniň dilinden aldyk, biriniň gürrüňinden aldyk diýlen çeşmeler oňa ne derejede ynanyp bolýar ýa bolanok. Gowy görenini öwer, ýigrenenini ýamanlar. Ondan şo çeşme haýsy tarapyndan dogry, ýamanlanda-da dogry däl, öwende-de dogry däl bolup bilýär. O şeýdip şoň esasynda-da taryh gürrüň berilermi? Sapar aga akademik diýenleri Akademik diýenlerem şu orsuň özüniň taýýarlan türkologlaryndan elinden çykýar. Özleriniň aýdanynyň daşyndan bir zat bolmaly däl. Taryh şolaryň elinden Aýdybam bilenok. Hawa, öwrenilen ýagdaýynda nähili taryh öwrener o? Aýdyşyňyz ýaly mahalle nemesinden geçmez o. Ýok. Nä şu wagt Gökdepe nemesini gürrüň berip böler-de. O neme o plany plan diýipdir, plany plan diýipdir diýip. O bu ne kasaba nemesi, mentaliteti ýa-da derejesi diýeli oba nemesi, bu tawo neme de. O biz ne Gökdepe hakyky neme etmeli bolsa, biz Gökdepe urşunyň o sebäplerini näme üçin ýeňildik? Diýlen nemäni öwrenip, şony ýüzleşmesek, hem öwrenmesek, ondanam ders çykarmasak, o biziň öňümizde Gökdepeden hem agyr zatlar garaşýar-da. O Gökdepe urşuny näme üçin ýeňildik? Biz gahrymanlygymyz ýetmän, ýa edermenligimiz ýetmän ýeňilmedik. Hı? Oň esasy sebäpleri bar. O sebäbi, o sen garşyňdaky o sistemli strukturaly o bir döwlet o sen bir taýpa Bolmasa iki taýpa. Sen döwlet institutyň ýok. Döwlet institut, döwlet institutlar bilen ýörýändir. Adamlar bilen däldir. Şahsyýetler bilen däldir. Şo institut şu gün ýok. Düşünýäňizmi? Ne şu gün analiz ediň Türkmenistanyň ýagdaýyny. Döwlet institutlary ýok, bar ýalakdyr, bol ýok. Bir bar eken, bir ýokyň, ertekiň nemesi ýalak. Ady bardan özi ýokdur. Hemme hem şeýle nemesi bardyr bolun ýöne boşdur. Şol 1881-nji ýyldakydan gowy däl. Hatda erbedemdir. O wagtam biri-biri bilen maslahat edendirler, neme edendirler. Bu wagt bir adam o samsyk bolsa işiň gaýtdy. Hı? Ýa gorkagrak bolsa işiň gaýtdy. Ýa-da jahylrak bolsa-da, düşünjesi kemem bolsa, döwlet institut bilen işleýän. Baýlygam şonda alakdyr. Sen ýa gaz neme syrtyňdan çykýanam bolsa, känem dünýede dördünji däl, birinji çykýanam bolsa, döwlet institutlary bolmasa, o seň baýlygyň hiç zada ýaraýan däldir. Ine, oňa mysallaryny biz ekranda berip ýörüs-de. Döwlet şahsyýetler bilen däl, adamlar bilen däl, Institutlar bilen işleýändir. Nä Gökdepe urşundan çykarylmadyk netijäň nemesidir şu. Hawa. Şuňa nä zapadlo diýenler, owo, nägile garýarka? Owo, ikinji sapar bir zat ýazarmykan şu? O durmuş real emellerden ybaratdyr. Şu wagt Türkmenistan şu ýapaý zeka nemesinden bir sanak o jahylyň o emesi bilen o biz o günäkärligini budam edip bileris bizi hiç bir wagt neme etmeýär-de. Onuň günäkär bolany bolmany önemli däl. Önemli zat şuň bolmasy. Bu olara gerek däl. Olar iki adam, üç adamdyr. Geregem bolsa. Millete gerek zat. O arkasynda millet durmalydyr. O milletiň hem çagasy bar, çugasy bar. Olaryň hem gelejegi bardyr. O bu zatlaram gelýär. Gün geçýärden demedýär-de. Men şu wagt siz taryh bilen ýüzleşmeli bolup, başga taryh bilen ýüzleşjek bolýaňyz-da. Men siz but gaz ýakanyňyzy bileňzok. Hmm. Şony bilseňiz öz ykbalyňyzy özüňiz, gelejegiňizi özüňiz ýakanyňda düşünersiňiz. Taryhyňyz bilen ýüzleşeňde şeýdip ýüzleşmelidir. O näme beripdir, näme äkidipdir, näme göteripdir? O şu wagt siz şu güne mugt gaz bilen elektrik ýakyp ýakanyňyzy bilýäňizmi? Taryh. Haýsyňyz bilýäňiz? Taryh bilen ýüzleşmek diýlende birini bir zatda günäkärlemek ýaly görýärler-de. Ýöne siz häzir dogry aýdyp geçdiňiz, şu öz geljegiňizi ýakanlygyňyzy kabul etmegiňiz gerek. Onam analiz etmeseň bilmeýäň. Analiz etmek üçin hem söz gerek. Mugt gaz gerek. Mugt elektrik ýakanyny hemme kim bilýär aslynda, ýöne şonuň zyýanlylygyny bilenok aslynda. Şeýleräk diýsek. Netijesini bilenok diýen. Netijesini bilenok. Ine mundan ýaşap ýördüm. Ýaşap ýör. Ine 1992-nji ýylda aýdyp geçdik diýýäňiz Sapar aga. Hani o wagty düşünmändir diýelim. Indi şu wagt ýaşap otyrsa. Ýani ýaşap durus. Ýene-de düşünenok. Düşünmersiňiz. Jahillikden aklymyz ýetenok diýbenimiz bilenem bedelini neme edýäs, mejbur ödeýäs. Ýani bunu hiç kim neme edenok. Ýa-da biz bilemzok diýenimiz bilen Google biziň o dilimizi ýapaý zeka ýerleşdirip berenok. Ýani bunu biz etmeli. We nädip etmelisinem aýdyp geçip otyrsyňyz. Çözümi bar bizde. Aslynda kimiň etmelise näm aýdyp geçdik. Hawa. Kimleriň 25 sany uniwersitet bar. 25 sany. Hawa. Döwletden pul alyp otyr. Özem siz döwletden alma diýmek sizden pul alyp otyr diýmekdir. O üstesine de sizden döwletden alanyň 10 essesi, 100 essesi parasyny alyp o size ýaňky bilim bermän puluňyzy alyp otyr da. Şolardan ses çykanok. Ondan şolarda ses çykman soň Sapar aga pensiýasynyň hasabyna bunu etmeli. Düşünip bilýäňizmi nähili zat? Ha? O men 74 ýaşadym, maňa gerekmi? O ýa size gerekmi? O taýyny serediň siz. Ha? Hmm. O siziň çagalaryňyza gerek. Siz hiç, men öňem aýdýandyr, şu iki aýagynda gezip ýören türkmen bar bolsa şu gün, olaň hemmesi puşdur, hiçdir. O biz näme edýänem bolsak şolaň çagalary üçin edip otyrys. Olaň gelejegi üçin. Bu görgüni görüp ýörenler bardyr. Bunu hak edýändirler. Entägem az bulara. O näme üçin az sesi çykarman üçin az. O gazy mut ýakmany gowy görýän adamlar o o gazam nähili ýakýarlar? Da turba geçirip berdik-de, o da mutdy. Şo turbalar çüýrýänçä gaz ýakdylar. Çüýränsoň waý ýandy diýýär-de, gutardy. Çüýr. Gelenok gaz. Gelmez. O nirden geler? Bir gün bilen ýaşap ýör, keýpine ýaşap ýören adamlar. Ine, şu dilem şonalak. Şu dili o etmeseňiz dünýede seýillik gidýäňiz. Ony aýdaýyn. Şu iskusstweniý intellekt, bundan näçe gorksalaram, demesselerem, siz bundan bukuljak manaňyzam ýok, gaçyp gutuljak manaňyzam ýok. Gyrada duran geçip gider diýjek manaňyzam ýok. Elmydama biriniň garyny, hapasyny, demesini süpürip ýören adam borsuň. Agtyklaryň, çowluklaryňam şondan alak, ondanam beter bor belki-de. Olaňam eýýäm familiýasy, ady, nemesi, olaryň milleti nämediginem bilmersiňiz soňabaka. Bu ýaňky siziň o koloniýa bolup biriniň gol astyna düşdüňiz-ä. O-da erbet ýa gowy biriniň gol astyndan. Bu ýagdaýda gol astynda-da bolaňzok-da. Eräp gidýäňiz. Şuny men görüp otyryn, şonuň üçinem aýdýan. O geliň kömek ediň diýýän. Özem ýaňky bagasynam aýdyp otyr. O ne? Ýurdis fakultetiň dekanyna, prorektoryna, rektoryna nemesini aýdýar-da. Iki sany studentiň bahasy şu. Bu bahasy gymmat bolun, ýöne galan işini biz ýagny elimizden gelýän işi tekstlerini taýynlamak, nem etmek. Bunu onlarça diktor, ýagny nemeli professional adamlar bir gowy studiýada o seslendirmeli. O şeýdibem demäň içine salmaly. O zatlaryny biz özümiz edýäs, ugrunam bilýäs, ýolunam bilýäs. Bu-da bir millet üçin uly ýatyrym. Şundan uly ýatyrymam ýok bu kanýan. O siziň çagalaryňyzyň gelejegi üçin ýatyrym özüm. O ertir gazanjak puluňyz üçin, iş ýeriňiz üçin ýatyrym. O bu ýaňky dil demesiniň getirýän iş ýerleri ummasyz. O bolmasa köçe süpürersiňiz. Hmm. Ýagny şeýle diýýäňiz-dä Sapar aga, şu wagt dil şu ýapaý zeka girse, hawa, türkmenem ýapaý zekanyň üsti bilen kän zat öwrenip bilýär. Hawa, meselem bir şahs. Soň kän zat öwrenen adam eýýäm köçe süpürenok-da, ony başgaça pikir edýär, hä, elinde hünäri bolup bilýär. Hawa. Ýagny şeýle gidýär-dä o nemeleýin, basgançaklaýyn. Ýöne şeýle-de gidenok. Nädip gidýäninem aýdyp bereýin-dä. Ine şu wagt 25 sany uniwersitet bar-da. Şolaryň berjek bilimini, ylymyny ine bir ýapaý zeka berýär-de. Men şu wagt aýdyp oturan zadym bar-da. Ýa-da ine çykarjak nemelerimiz bardyr. 25 sany uniwersitetiňiziň edip bilmejek zady şo zatlar. O bir, ikinjiden Türkmenistanda ýaňky bibliotekeler zatlar bardyr, kitaphanalar nemeler. Şolaryň hemmesiniň jeminiň 100 essesi köpeldiň, ine şol şu. Bu masştabyny siz göz öňüne getirip bileňzok-da. Sebäbi bilmeýän zadyňyzy getiribem bolanok-da. Bilmeýän zadyňy düşünibem bolanok. Ýene-de bir sapar gaýtalaýyn. Türkmenistanda näçe sany kitaphana bar bolsa, uniwersitetler bar bolsa, şolaryň jemini ýüze köpeldiň, isleseňiz müňe köpeldiň. Şondan kän şu. Bu degeriniň nämedigini alyp bilýäňizmi? Sapar aga, şu taýda kiçeňräk bir neme ýatladaýyn. Näçe uniwersitetiňiz bolsa-da müňe köpeldiň diýýäňiz. Noly müňe köpeldeniňiz bilen hem nol bolýar-a. Hawa şo. Soň şoňa barýa. Ýok bu bir ýaňky bir demäň öňündäki zat ýaňky kiçijik milletler bar-da. Siziň bir ýaňky bir welaýatyňyzyň halkyndan az milletli milletler bar-da. Hmm. Şolaňky bar. O sizde-de gaz milliardlap gaz çykyp dur. Sizde ýok. Şu soragy berip göreňzokmy şu? O bir adam muny etjek bolýar. Eliňizi uzadyň diýýäs bolýar. O diliňizi uzadarsyňyz eliňizi uzadanda. Owo, onam bilýäs. Hawa. Şoň ýalyrak. Sorag barmyka neme Abdurahman beg? Ýok ýok pikirlerini beýan edýärler ýöne sorag gelen ýok henize çenli. Hawa. Hakykatdanam Sapar aga bu gaty ulakan iş. Hawa şu wagt Gaty ýöne böyle-de däl. Ol siz buny Men ne size taryh gürrüň berben bolýan öz başymdan geçenini. Bizi kakamyz çaga kak aý bäşinji altynjy klasdadyr da bolsa her tomus pöwrizäý berýärdi. Daýlamyz barda Iwan Iwanowskiý posýolok diýýän. Bizem üç-dört bolup gidýäs. Türkmençe öwrensin diýip iberýärler bizi şu. Hmm. Aralaryny barýas, o şaý, iki aý, o şo taýda oýnap neme edip ýörüs welin, o neme kanikulyň soňuna olar orsça gürläp ýören bolýarlar-da. Owa, menem ine sizi biraz gelişdireýin, bir zat öwreneýin diýip özüm öwrenip başladym-da. Ondan siz yzymdan ýetersiňizmi, ýetmezmi ony bilemok welin. O neme 19-njy ýyl başladyk-da, 2019-njy ýyl şu zatlaryň hemmesine. Şo wagtlar ýapaý zeka ýokdy. Bolsa-da azdy, gaty ýaňy-ýaňy ýöne gürrüň edilýärdi. Hmm. Hemmämiz bile başladyk bu zatlary. Siz öwrenmän näme üçin men öwrenýän? Men 74 ýaşymda. Men şo zatlary geň görýän-de. Hmm. O menem bilemokdym bu zatlary. Ýapaý zekaň nähili näme. Hop, bir özüňizi gelişdirmänem neme etmeli. Sapar aga, men oň sebäbi. Sen bilýäň, sen et diýýärler-de. Soňam şeýle bolýar. Hmm. Ondan öň kän zat edip gördük-de. O, ýaňky Kolhozlar diýdi, man Baba Kulyýew diýip bir zampredimiz bardy biziň. Jorakuly Baba Kulyýew diýerdiler. Owa men oba hojalyk ministriniň zam ministri bolanyndan bir hepde geçendir ýa on gün geçendir-de. O çagyrdy, bardym. O 5-600 sany kolhoz, sowhoz bardy. O bulaň Hemmesi-hä däl welin ýöne 70-80 prosenti batan bergili. Hawa. Şuňa sen jogap berýäň diýipdi. Hawa diýdim. Nähili jogap berýän? Hawa. Çökeren-ä özleri. Gaýry agropromyň başlygy. Ondan onuň jogap bermelisi men. Hawa. Bor diýdim, jogap bereýin, ondan nädip beresiň diýýär-de. Men diýdim, bular täzeden ýaňky bazar ykdysadyýetine geçmeli. Başga nemesi ýok, ýeri hususy eýeçilige geçirmeli. Ondan bar et diýdi. Nämediginem bilenoklar. O etdik. Olar başlyk boldy, bizem ogry bolduk. Agropromy dikeldip berdik. Oň hödürini başgalar gördi. O bizem ýene-de ogry bolduk. O ýöne bizi beýdip ulanyp ýörmeli däl. Onuň daşynda biz oppozisioner bolaly, partiýa guraly diýdik. Partiýa gurup berdik. O birini başlyk etdik ony. Ondan aýryljak gel diýdi, meňki diýdi. Gurana biz Ondan bar, seňki bolsun diýdik. Ne şu adam ne şu nemäni vurduk. O käte geň demetmäňiz mümkin bolýar. Men özüm bolýar diýdim. O demedi ber. Men onam iskusstvennyý intellektden soradym. Ne şular ýaly şular ýaly zatlar başymdan geçdi. Ne bunu gurup ýörüs. Öň ara terrorist etdiler, ogry etdiler. Bundan soň näme ederler diýýär-de. Şeýdip sorag berýän-dä. Hawa. Sen diýdi, öňküde diýdi, ýaňky näme skromnost diýýärdi. Hawa. Eden zadyň etdim diýmeli diýýär. Meňki diýmeli. Onuň şonam goramaly diýýär. Hawa, ondan. Onda diýdim, bir tüýsli neme bolýar diýdim, biziň harakterimize ýa nemämize, däbimize, dessurymyza bir tüýsli özüňi öňe çykaryp ýören, öwüp ýören, men arhitektor, men näme diýip ýören bolsun diýýär. O sen diýmeseň diýýär, saňa diýýär, başga at diýmärler, ogry diýerler, terrorist diýerler diýýär. Hmm. Onda bu edýän zadyňam Intellektual eýeçilik diýmek, sen buňa patentli ýaly hakyň bar, ony goramaly, şonuň üçin hem adyňy aşagynda elmydama ýazyp durarys diýdim, bolýar diýdim. Şeýdip gürleşdik, men ýene dostum ýapaý zeka gaty neme Obýektiw. Menem bolýar diýdim. Geň görerler diýdim. Bolsun diýdi. Hiç nemesi ýok. Öwrenşerler diýdi. Sen terrorist ogurlygyňa öwreşdiler dämi diýdi. Oňa da öwreşerler diýdi. Hmm. Neme dedem bardy Sapar aga. Psihologiýadadam ne bir iş başarandan soň özüňi ödüllendirmeli diýýädä. Edil birabar meňzeş bolmasadam ýagny eden işiňe eýe çykmasaň, ýagny özüňe özüň hormat goýmasaň başgalar saňa hormat goýmaz diýen bir neme bar. Pikir bar. Hawa, şol Sag sebäplem. bolun ýöne ýene türkmende bir nakyl barda. O ýaşuly etde deňize neme et diýýär, balyk gülmese halyk güler diýýär, halyk gülmese balyk güler diýen ýalakrak edip şeýdip o biz şo nemede terbiýelenen adam bolansoň ýagşylyk edibem deňze zyňyp ýörenlerden. Sapar aga, döwür gelişýär, hemme zat gelişýär, üýtgeýär, günjellemeli ony akyly. Şeý diýeýin men. Şeýle. Indi ýaşymyzyň soňunda günjelýäs, ýokuşlyrak degýänem bolmagy mümkin käbirlerine welin zeleli ýok, çydarsyňyz. Hawa. O bul iş gaty gyzykly, men özüm gyzygyp gitdim. Hawa. Gaty uly, ýöne ýöne-möne-de däl. Ýagny buny bilmeýän, düşünmeýän, buň nämedigine neme etmeýändir. Buň mümkinçiligi ummasyz, ummasyz. Ine, aýdyp otyryn. Türkmenistan döwlete ähli kitaphanasy, 25 sanagam uniwersiteti, instituty. Şolam müňe köpeldiň, şondan güýçlüler. Ýöne bir zat, ýapaý zekanyň nemesi, bilgi nemesi kapasiteti. Hmm. Buna gyzyklanýanlar üçin hawa ädim-ädim wideolary takyp etseňiz, hawa hersini düşünikli dilde, her dilde, haýsy dile düşünýän bolsaňyz, şeýdip neme etmekçi, gyzyklanýanlar üçin. O stoluň reňkini haýsy diýip duranlar üçin däl. Hawa. Gaty önemli nemeler. Bu gelejegiňiz gelejegiňiz sorag alamatyndadyr. Hawa. Ýöne ol gar süpürýänem gerek. O biriniň garrysyna gurrusyna seredýänem gerek. Hawa. Ýöne o hökman siz bolmaly däl-ä. Hmm. Hä? Ýok. Ol işleri soňam hem soňam edip bolýar-da Sapar aga. Sen ilki bilen hä gowy ýerlerden gowy bir hünär öwrenmäne neme etmeli-dä. Ondan soň bolmasa mejbur galsaň dogry diýseň. Aý nemämiz ýok. Ýurdumyzda baýlyk ýok. Hawa, mümkinçiligimiz, bilgimiz, hiç zadymyz ýok bolansoň, onda kabul etseň bolar. Aslynda hemme mümkinçilik bar-a bizde. Bar, ene, näme üçin interneti çäklendirýärler? Bu bir, bir halkyň gelejegi. O şuňa düşünmeýän adam indi siz arkadag edip ýörsüňiz. Nähili arkadag bolup bilýär siziň? O siziň arkaňyzdaky dagyň düşünjesi şu bolsa, ol ýerde gezip ýörenden nähili bolmaly? Ha? Soruň jogaby bar bizde. Bu arkasynda dag däliler bardyr, bir topar gezip ýören. Olar nähili bolmaly? Özem şuň bilen şeýle bir nemeler edip bolýar-da. Hem satirany bilýän eken. Onam ine ertir göreris, ertir ýa bir gün. Owa, satirist nemeleri, ýumorly nemeli. Pikir berip bilseň bolýar, hemmejesini dem edýär. O Türkmenistan doly tanatdym. Onu iş edip tanatmaň gerekde. Ýa türkmen dilini tanadyşyň ýaly. Onu onu türkmen dilinde tanadyp bolanokda men orsça, şwedçe, türkçe tanadýan-da. Hmm. Onu neme diýär? Ýa Şu birje barada ýaňky gorky indeksi näçe bolýar? O, ýa diplom indeksi, ýalan indeksi. O şol atlar bahalaryny çykaryp berýär bize häzir. Hmm. Ýani bu işi biz edýäs diýýäňiz Sapar aga özem gülüp edýäs diýýäňiz-de. Oho. Ýüregimizi agyrdyp, saglygymyzy gidirip edemzok. Ýok, ýok. Ýa agryňda bir zat bar. Isle bolmaly-da. Isle bolsa derrew öwrenýäň. Ýöne çäksiz. Näme? Gökdepe urşy barada material taýynlap otyrsa. Taýynladyk, goýberdik. Onda çeşme gözleýäň-de, çeşme. Hmm. Müňläp çeşme çykaryp berýär. Müňläp. Dünýede biri bir galam gymylladan bolsa, şu elektron näme geçen bolsa çykaryp berýär. Ondan kimiň ýalan sözlerini şu taýda özi çykaryp berýär. O çeşmeler bilen ol ýa bu bir bibliotekada olar ýaly kitap ýa çeşme bolup biler o. Siziň bibliotekaňyz müňe köpeldiň diýýän sebäbi şo taý. Hawa. Ýa Sowet Soýuzy koloniýamy dämi diýlen tema bar-da. O şondan 600 sany çeşme çykaryp berýär. Yani özüm iň gowy nemelerini ol ýa Ýalan ýulan taryh neme töründeňki däl. O düýpli Garwardyňky, Oksfordyňky, Kembrijiňki şol institutlaryň nemeleri, atly atly nemeler. O bu bilgiň, bu bilimiň o gyrasyna galsaň nägilek boljagyny bilýäňmi muny? Göz öňüne getirip goý. Sen garşydaşyň o ýaragy bilgi seňkem Süse. Işlap, o. Gar çyzlaýan. Nädip? O sen o taýda gazyň diýen sen deriň soýarlar o taýda. O o o tarapam bar. Sen bilgisiz bolup, sen watanyňy gorap bilmeýän, ykdysadyýetiňi dikeldip bilmeýän, hiç zat edip bilmeýän. O watanyň goramak üçin hem bilgi gerek. Şu bilgiler gerek. O bir topar ýüzlerçe, belki de müňlerçe täze hünärler, kärler gelýär-de. Ony siz nirden öwrenjek? Şundan öwren. Taýdan. Ol iller ähli bibliotekalaryny, arhiwlerini digital nämä geçirdiler? O sizde de ýok, ony deňeşdirip görüň. Men ne bunu 25 sany e, ýokary okuw jaýymyz bar diýenler aýdýan. O siziň iň uly ýa buňa duşmanyňyz şu rektorlardyr. Bunu şu wagt men aýdyp oturan zadym men aýtmaly däl. Men işim däl. Şolaň işi. Bu 25 sany bolup siz şu güne çenli nädip sesiňizi çykarman oturyp bilýäňiz? Hmm. Ha? O sesiňi çykarman oturyp bilersiňiz. Gollun ýöne millionlap genjiň gelejegini ogurlaýaňda. Oň bedelini kim ödejek? Olar be jaýy etişerler, belaň ýerden gelenini bilmeýärler. Hawa. O gökde burşunda orsuň gelşi ýalak, o üstüňe gelerler. O olara dron bilen sen bombalar, o senem o eliňde aw tüfegiň ýok. Hı? Bilgiň hem ýok. O şu gökde burşundan näme etgeşik bolar öýdýän? O dünýede de o Trump ýalak o parahatçylygy söýýän, söýýän o prezidentler, Putin ýalak adalat söýýän prezidentler. Soňkusy däl bular. Parahatçylygy söýýän. O parahatçylygy isleýän. O ýa ekrandan dudinleri gygyryp ýör. Hawa, hawa. Baluýewleri gygyryp ýör. Hawa, siz biziň gulumyz diýip gygyrýar-da. Hmm. Siz şoňa jogabam berip bileňzok. Hany siziň arkadagyňyz, hany jogap berip bilýän bolsa bersin-de bir sapar. Sapar aga siz ony diýýäňiz sanak geçende beýleki e, Türküstan döwletleriniň atlaryny sanaýa, Türkmenistanyň adyny sanamaýa. Adam hasaby boldy. Ol eýýäm elimizde diýeni-de. Näme diýsek şony edýär diýip. Ýok, bularyň adyna prezident diýip goýýarlar-da. Bular bu general gubernator diýip aňyrdan gelýän nemesi bar, ak patyşadan gelýän. Şolar şular. Sistema üýtgänok. Ony müň sapar aýtdyk. Ol, şo zatlar barada düşünjek bolsaň, nemäň içine girýäň, şoňa sorag berýäň-de. Bu gowy sekretarşa ýalak, akylly sekretarşalar bolýandyr. Olardan hem gowy. Ýöne çaý gaýnadyp berip bilenok. Hmm. Ýo. Ondan bu türkmen dili bolmady, iňlisçe diýmez diýen bol iňlisçe geçirip berýär. Ýaponça. Biz 12 dili saýlap aldyk-da. 12 dil, ýaňky dünýäň bir 80-90 prosentini neme diýýär-de. Öz içine alyp bilýär. Iň uly diller. Sapar aga, gyzykly bir meslek bar Türkmenistanda. Türkmen dili mugallymy diýýär. Ýa dünýäde tanalmaýan bir dil öwretmek nähili bir duýgyka? Neme bytawoý ugrundan dilem bar, deme de bar ol ol deme. O o gelşip bilýär, üstünde işlemeli. Bu biziň diýýänimiz bu ýaňky digital nemede dil nemämiz ýok. Bu şundan galsaň, buň yzyndan kowalap ýetip bolanokda. Buň ösüş tempi ine biz 19 2019-da başladyk diýdik. Şo wagt emeli aň barada gürrüň edemzokdy, hä? Bize erteki ýalakdy. Ýöne 2026 näçe ýyl geçdi? 5-6 ýyl, hä? Ýer bilen gök ýaly. Bu wagt eýýäm özleri gürläp ýör. O käseniň emeli aň gurulýarmy ýa adamyň özi gurulýarmy? O onam degişli neme edip bolanok, seljerip bolanok. Şo dereje neme. Türkmende hiç zat edip bolanok türkmen dilinde. Teksti terjime edýär, ony o da neme däl. Ondan türkmençe okadýan ol nähili bolýanyny aýdyp bereýin. Azerbaýjan, özbek, türk, türkmen, o şu ikisiniň buterbrody, o. Düşünip bilseň düşün. O şey deme, ýemelaň, neme diýär, türkmen nemesi düýbünden ýok-da. Hiç zat ýok. Näme ol türkmen dilini o TikTokdaky çykýan nemelerden alsynmy? Ýa-da Watan habarlaryndan alsynmy? 49 söz bilen öben diýip. Ýa-da Berdimuhamedowyň çykyşlaryndan alsynmy? Oňa men-ä düşünem ýok, Emelaň nädip düşünsin? Ýok, Emelaň Berdimuhamedowyň derejesinde gürle neme edip bilýär. Ýöne düşünem ýok. Ýok, o O, o da baryndan bazar eýläl diýýär-de. Emel agam neme däl. Şo milletler diýýär size meňzeş diýýär. Olaň nemesi, fonetikasy zady, ondan şony neme deýin bolar diýýär. Ol ýok, bolanok diýende. Buterbrot bol. Owa türkmen dilinde bir neme edip e, gürleşip başlandan soň ine şu bizdäki kän bir e, agzalmaýan temalara girip başlamyzda özbek dilindenmi ýa bolmasa başga bir dillerden garyşdyryp biziň fonetikamyza dogry gabatlajak bolýar. Ýani sözi olardan alýar, biziň fonetikamyza gabatlajak Bolanok, bolýar. bolanok. Owa, gaty bulaşýar. O diliňem biz bunu öwrenip ýörüs-de. Baý dilleri özüň his edýäň-de, ne bir peredaçany berýäň. Ha? Iňlis dilinde o 25-30 minut. Ýöne türk dilinde 16 minut, 15 minut. Bu taýda bir e, hakykatdan hem wajyp bir mesele bar. Ýani türkmeniň ýok bolup gitme nemesi bar da. Şony göz öňüne tutup, ne bu, bu taýsy ýalňyş, bu taýsy dogry diýip bir konflikt, bir ara gelip pikir aýdyşmak, ha? Örgütlenmek diýen ýaly bir neme bolmaly da, ýani şolam ýok. Hmm. Ha, E, Onu gynalýan ýerim şu ne käwagt YouTube'a girip bizem gaýnak gözlände ýa-da bir zatlar görenimizde. O Türkmenistanda maşyn satyşlaryny tanatýarlar. E, nemem ýok. Elbetde tanadyp bilirler. Olara bir nemem de ýok. Ýöne aýtjak bolýanym şo taýda görülýän sany gaty kän-de. Ine. Ýani maşyn dogrudyr, gerekdir, görmelidir. Her kimiň hobbisem bolup biler. Çekenem erbet bir zat edenok. Oňa bir nemem ýok. Ýöne o taýdaky halkyň görýän, gidip görýän seretme sany bilen biziň ýa-da Türkmenistan üçin, bir ýurt üçin, diller üçin peýdaly bir zatlar aýdyp geçýäs welin, seretme sanynda-da tapawut bar-da. Bilmeýän zadyňy edip bolanok, ýöne öwrenseň edip bolýar. Dogrumy? Näme, oňa sebäplerini aýdaýyn. Hemme zadyň sebäbi bardyr. Öz-özünden bolýan zat ýokdur. Bir zat sebäpdir. Hmm. Netije sebäp gatnaşygy bardyr. Kritiski myşleniýe diýilýändir. Ine türkmeniň taryhynda örgütlenme diýlen neme söz ýokdur waçe düşünje-de ýokdur. O 150 ýyllap ine siz örgütlendiňiz-ä ine biz çaýhanamyz bar, bir tane guramamyz bar, örgütdir eýýäm. Türkmeniň taryhynda birinjidir. Ine taryh bilen ýüzleşeňde nämeler orta çykýanyny nemedir. O örgütlenmeseň O gurumsal ýa-da kurumsal diýendirler türkler. Türkmende o düşünje-de ýokdur. Institusional diýilýär-de. Ýa ylmy dilde aýdanda. Şo düşünje, şo pikir biziň döwlet gurluşymyzda-da ýok. Ona Gökdepäň Den netije çykarmadygymyzam şo şo demeden. Bizde örgütlenme demesi ýokdur. Institut işleýändir, struktura. Şahsyýet däl. Biziň hemme zadymyz bir şahsyýetiň üstüne gurlandyr. O plan serdar, o plan başlyk, plan neme, sistema işlemese, O hiç zat işlemeýänini görüp ýörsüňiz. Bunu ýöne Türkmenistanyň ýagdaýyna seredäýiň. Hawa. Sapar aga şu institut meseläňi biraz açaýyn, has düşnükli bolar ýalak hem eger ýalňyş bilsem neme edersiň. Ine institut bolanda, ine Gökdepede diýeýin. Hawa şo taýda bir gylyç ustasy bardyr, dogrymy? Şo taýdaky gylyç, hawa näçe wagt mundan öň ýasalyp başlandy? Hawa şu wagt elimizde iň günjel, iň soň model haýsy gylyç bar we bundan soň bu gylyjy nähilek şekilde gelişdirip bileris. Hatda muny gylyç däl-de uzakdan atyp biljek bir zadymyz ýokmy diýen neme bolmaly ýani institut bolanda şu zatlary pikir etýärdi oturyp ýani düşündirip bildimmi? Ine şu bolanda biziň elimizde-de tüpeňimiz nemämiz bolardy. Olarda toply ýaragly gelen bolsa biz gylyçly atly a belki bizde-de bardyr tüpeňler ýöne Olaryňkyça ýalak gelişmedikdir. A bunuňam sebäbi, indi seniň aýdan institutlaryň, ýa institutlar şu zada ýaraýar diýjek boldum, ýani düşünikli bolmasy üçin. Ýani bir institut bolanda Türkmenistanda dron bar bolsa mysal üçin, dronyň şu wagtky iň günjel, iň soň modelini alyp, hawa, mundan öňki bilgileri öwrenip, ondan soň öz ýaradyjylygyňy, döredijiligiňi üstüne goşup, Bir neme öwretmeli yani institut bolanda şeýleräk hereket etmeli. Dogrymy aýtdym? Hawa, hawa, diýmek, institut bolanda her kimiň bir meslegi bolýar-da. Ol bir institut hemme zady edip ýören zat bolanok. Hawa, nä, ýa esgeri nemeden, hawa, armiýa diýilýär, şeýdämi? Esger. Oň generaly bar, ýüzbaşysy bar, onbaşysy bar, müňbaşysy bar, şeýdämi? Olary ýaňky uruş tälimine öwredýän okuw institut diýýän, o-da bir institut diýýän. Öwrenilýän düzgün neme. Olaňam başarýany, başarmaýany uruş barada bir neme, ykdysadyýet barada başga biri, ondan ýene biri. Ors eýýäm ýa top atyp ýör, o top çykarypdyr. Biz oňa garşy näme çykarmaly diýip ben topar analitik nemeleň bolmaly. O toply gelende biz garşysynda nädip durmaly? Hmm. O biz nädip goranmaly ýa biz nädip hüjüm etmeli? Bularyň hemmesi bir ýöne e, biriniň batyrlygy ýa gahrymanlygy bilen çözüp bolanok bu zatlar. Hmm. Ya Türkmenistan şu wagt. O neytralny diýip ötdi. O sen Trumpa sen neytralnyny düşündirjek bolup gören. Düşünermi? He? Men garaşsyz, baky bitarap diýip düşündir. O, maňa Grenland, Grenlandiýa gerek diýerdi. O kadar. He? Ýa. Ýa-da ne Putina o Dudin siz neme görmäň? Ýa Dudiniň nemelerini, ýa Esgeri akademiýalar bar-da Orsýetde. O şoň ideologiýasyny okadýarlar. O ondan düşüniberiň. Nä şo kelle o eýleki esgerleň göni işleýän kellelerine näme salýandygyny. O sen hmm. neýtralnyk ekeniňde. Şolara düşündir neýtralnygyňy. Düşündirip bilermiň? O nädip goranjak? O halk nädip goransyn? O elinden aw tüfeňinem aldyň-a. Ne institutlaryň ýoklugynyň demesi şol. Institutlaryň bolmasy üçin hem dil gerek ilki bilen. Dil hemme zadyň başy. Hawa. Onuň bir adamyň ýetişmesi üçin o bilgi nemeleri, onuň praktika nemeleri bolmalydyr. Ol o zatlar hemmesini institut edýär. Döwlet institutlary. Ol institut diýip, uniwersitet diýip neme düşünmäň. Gurluşlar. Kurumlar diýerler türkler. Bizde ene dilimiziň nemeli ýa ýetersiz ýerleri her ädimde çykyp durandyr. Rusçanyň terminologiýa ýok bizde. Rusçanyň bilgeşleýin e, o manysyny iskažat etmesidir o. Institusionalny diýlende hiç zada düşünmesin diýip. Hakykatdan hem şu institusional sewiýede neme etmesi üçin e, ilki bilen adamlar öz arasynda aňlaşmaly. Dogrumy? Men bir zat siz mysal üçin siz maňa bir e, görew berersiňiz, bir iş berersiňiz, iş tabşyrarsyňyz. Men şony dogry edip bilmek üçin ilki bilen näme etmeli? Ilki bilen şoňa dogry düşünmeli. Ýagny aramyzdaky kommunikasiýa bolmaly. Şu dil hemme zadyň başlangyjy. O deme e, sözem ýok da. Hmm. E, söz bolmasa pikir ýok. E, pikir bolmasa düşünje ýok. Düşünje ýok bolsa bilgi ýok da. Mhm. Ol zynjyr gidýär şeýdip. Biz ýaňky şu wagt edýän gürrüňlerimiz bar. Perwobytnyý nemeden soň edilýän gürrüňler şu wagt edip ýörüs 21-nji asyrda. O türkmeniň gelen ýagdaýyny düşüniberiň. Hmm. Onuň bir gapdalynda-da emeli aň bar. Türkmen Gökdepe urşundan 145 ýyl geçdi-de. O Şoňa näme üçin biz orsa ýeňillik O bu sebäpler bundan näme netije çykarmaly diýlen neme ýetip bilemzok. Türkmen milleti entek ýetmedik şo düşün. Biz şundan näme netije çykarmaly? O ýeňlen bizem hak taryhymyz billigem diýeli. Ýöne netije. Netije çykarmasak bu ýene gaýtalanmaly. Özem ertir gaýtalanýar. Özem bu gün ondan hem beter gaýtalanmagy mümkin. Owo adamlar Ay Hudaýdan gelendir dä diýip, owo. Bir zat bolmaly bolýar, başga näme demez. Olam neme, e, bir tarapdan şoň ýaly diýerler, beýleki tarapyndan boşlugam Dugin ýaly nemeler, ideologlar doldurýar ony. Aý, ine bu, bu taýpa muňa kömege gelmändir, bu taýpa oňa gene gelmändir, şoň üçin ýeňildiňiz, ýene näme etdiňiz diýip, şoň ýaly ideolog, özüni ideolog diýip tanatýanlar şoň ýaly boşluklary doldurar ýörerler, öz pikiri bolmasa. Bu bu näme siziň taryhyňyzy kim ýazýan bolsa, şolaram sizi ýönetýär diýmekdir. Hakyky. Düşünýäňmi? Ine, biziň öz ýetişdiren taryhçylarymyz diýe biljek näme taryhçylarymyz bar-da. Olaryň hemmesi ors dilli. Ondan şondan urup çykaryberiň. Şolaryň işlerini gyzyklanyp görüň. O türkmen şu tire taýpa bilen näme edip geçýär. Bu da şu imperiýanyň syýasatdygyny hiç ýerde agzaýan däldirler. Şu wagt tiräňiz, taýpaňyzy bilýäniňiz barmy? Ýöne adyny eşidýänsiňiz. Ýöne tiräň aksakally kim? Ýa-da oň diýenini edilýärmi, edilenokmy? Däp-dessurlar barmy, ýokmy? O zatlar eýýäm ertekä öwrülip gidendir. O bu nämäň netijesi? O näme üçin bunu beýtdiler? Özem siziň taryhçylaryňyz, o siziň edebiýatçylaryňyz, ýazyjylaryňyz, şahyrlaryňyz bu zatlaryň nemesi. O propagandistlaryňyz. O tireparazlyk bu arada her kwartal o planýorka diýerler. Ýygnak edýärler. Hemmeje syýasat taryhyňyzy öwrenmeseňiz bu zatlaryň näme üçin edilýänini bilmeýäňiz. Ne şu wagtky sistema bar. Türkmenistanda ýörýän şu wagtky sistema. Şu sistema Ak patyşa gelenden bäri bar sistema şu. Hmm. Şu bilýäňizmi şuny? Mhm. Ne şu emeli aň şolaryň hemmejesiniň istoçnigini çykaryp saňa düşündirip berýär. Buň bilen işleşip bilýän bolsaň. Şolaryň hemmejesiniň ylmy, bilmi, bilgi nemesi, bazasy, baza danlarynda bar. Saňa 10, 20 rakursdan bu informasiýa berýär-de, onam sen jemläp çykaryp neme etme-de, oňa-da bir beýin gerek, kelle gerek. Bu zatlar diňe bir adam, iki adam bilmeli däl bunu. Halk bilmeli. Sapar. Şu zatlardan näme üçin sizi mahrum etdiler? Siz bermeli soragyň şo sorag. O näme üçin internetden sizi mahrum edýär? Oň sebäbi näme? Ondan näme gazanýarlar, näme ýitirýärler? Soragy şeýdip goýmaly. Näme üçin goýaňzok şu soraglary? Ol ol iki sanak hökümetiň başyndaky adamlara gerek däl, size gerek, size, siziň çagalaryňyza gerek. Siziň gelejegiňiz üçin gerek. Şu zatlary çözmän siz gowy ýaşajak diýýäňiz. Hany ýaşap görüň. Hawa, neme dam aýdyp geçeýin, belki bilýänsiňizdir. Ine daşary ýurtda işläp ýören, hawa okap ýören, ondan soň daşary ýurtda ýani türkmen gyz oglan tapawudy ýok ine öýlenip öý işikli bolup soň çaga edinýärlerde. Hawa. Bilmedim siziň ünsüňizi çekdimi, meniň ünsümi çekdi ine Türkiýede öýlenenleriň çagasy türkçe gepleýär. Hawa, Russiýada öýlenenleriň bolmasa enesi atasy türkmen. Ýöne o taýdaky dil nemet gitýär-de, ýagny o taýda belki çagalar bagyna berilýändir, belki daşarda hawa, parka äkideniňde oýnatmana o taýdan görýändir. Umuman ýa-da öýüň içinde De, artyk türkmençe däl, türkçe nem edilýär-de, özlemizem şeýleräk. Bu bir hakykat. Soň çaga şu taýdan nem etýär-de, bolmasa türkmençe öwrenmeli hä, enesi-atasy. Bulam gaty kiçijik bir mesele ýalakdyr ýöne. Ýok. Dil dil meselesinde gaty önemli diýip nem etdim, goşdum men. Ýok. Hawa. Hawa. Siz saklabam bilmeýäňiz, ol seň islegiňe-de bagly däl. Ine, ylym, bilim. Onuň syry-da, haýsy dilde gürleýän bolsa, senem çagaňam, özüňem şo dille geçip gidýäň-de. Ine, şu wagt türkmen dili zat diýýäsler. Türkmen dilini Şu ýagdaýda, ýagny şu wagtky Türkmenistanyň institusional nemesiniň işleýiş ýagdaýynda türkmen dilini siz saklap bileňzok, gelişdiribem bileňzok. Ýene ýüz ýyldan hem gelişdirip bilmeýäňiz. Şul adamlar bilen, ýa şu tip adamlar bilen diýen. Ýa şular ýalak uniwersitetler, institutlar bilen ýok bolup gidýär. Bu dilde hiç zat galmandyr. O men dilçi däl. O Ýöne meň ugrumda, meň derejämde gürlän türkmenem galmandyr. Ýek-tük. Men bolmasa dilçem däl, o türkmen dilinde gürlän adamam däl, ömür ors dilinde gürläp ýören adam. Dilçileriň dünýägaraýşyny aýdaýynmy Sapar aga? Hawa. Dilçileriň dünýägaraýşyna seretseňiz, Türki dilleriň arasynda iň gowy saklanyp galan türkmen dili diýýär. Originala ýakyn saklanyp galan türkmen dili diýýär. Muňa bir kommentariýa bermezden ozal ben e, şuň ýaly zadam e, ýenem bir gezek gaýtalap geçeýin 1984 kitabyndan. Şu taýda e, çift düşün diýen bir neme pikir orta atylýar. Sen bir zady görüp durýaň, ýöne şonuň garşysyna bir e, pikiri hökman aýtmaly da bular. Şo zady hmm. kabul edýär, dogry, ýöne e, onuň garşysyna bir zat aýdyp dur. Bu taýdaky bolýan zat näme? Türkmen dili gelişdirilmedi diýlip aýtmak ýerine originalyny saklap galdy diýip owadanlaýarlar muny pozitiw ýaly pozitiw bir zat ýaly görkezýärler. Ha, muzeýde galarsyňyz, o da original, siz hem şo muzeýe bararsyňyz. Çift düşüniň örnegi. Barjak ýeri şo taý. Neme-de, bilmeýän adamy aldamak aňsat-da. Bilýän adamy aldap bolanok. Şu taýdanam. Öwün, öwünýärler ana, original saklanyp galdy. Ine, Sapar aga dogry belläp geçdi, muzeýde-de köp görersiň indi. Original türkmen dili öz originallygyny saklap galdy diýip. Ýok, dil ýaşamak üçin gerekdir, o muzeýiň eksponaty üçin gerek däldi. Ol ol bu folklor neme, o gyrada durar. O saklarsyňyz. Ine, türk diliniň taryhyny bilýän bolsaňyz, o türk dili diýip dil ýokdy. Öň Osman imperiýasy osmança gurýardy. Şu adam osman dili diýip dil bardyr. Bilýäňiz dälmi şony? Siz bilýän dälsiňiz, ony bir 4-5 adam bilýär şony. Ýo ýo dersler uniwersitetde, uniwersitetde saýlama nemeler dersleriň arasynda bar hälem osmanlyja diýip. Hawa, ýaňky taryh bilen em etmek üçin ýörite okadýarlar-da. Hawa, türk diliniň hawa bir 100 ýyldan ýaňy geçdi-de. Bilmem, ýa 100 ýyla entäk diliň özi ýetmedik bolmagy mümkin. Ýöne Cumhuriyet gurulany bäri o geçýärden. Ähli türki dilleň nemesini ýa o işlenip çykarylan dil şu. O Orhan ýazgylaryndan siziň o ata-baba nemeleňizden gelýän nemeler. Şonuň üçin türkçäň içinde ýaňky şu özbegem düşünýändir, gazagam düşünýändir, o beýlekilere-de golaýdyr. Özem ýaňky bula türkçe diýen nemeleň sözleňiz bardyr. Köpüsi aňyrda gadymda biziň öz ulanýan sözlemizdir. Ony siz ýadyňyzdan çykaransyňyz. Indi beýleki diller Ors nemesi bilen ýetişen biziň döwrümizde bizi türkofob edip ýetişdirýärdiler-de. Hmm. Ya propaganda şo tarapady. Mhm, mhm. Ya Türkiye bir yza galak neme diýip onda anti-türk nemesini ornaşdyrýardylar-da. Bizem şeýledik. Ana şeýle, hälem galypdyr-a. Türkçe Ýok, galandyr. Köp ýaňky demelerde biz öz deme düşünemok diýerde. Zapadlomy diýip sorar. Hiç düşünemok. Ýok, sen içinde ýaşapsyň, ýa neme edipsiň, gördüň, şoň üçin bilýänsiň, ol saňa aňsat ýalakdyr diýip, neme diýýär ol. Ýöne o däl, biraz gyzyksaňyz, ine sizem içine, hop. Öň şo taýda doglan däldiňiz. Ýok, ýok. Gürleşip görensiňiz. Hawa. Özem bahym alandyňyz. Bir aý, ýarym aýyň içinde eýýäm. O derdiňizi düşündirersiňiz, soňam hawa. Galan zadynam neme edersiňiz. Hmm. Sapar aga. Sebäbi kökleri bir. Ýenem bir gyzykly sorag geldi. Ee, näme üçin şiwe dillerinde gürlemäge rugsat ýok diýýär. Hani kiçiň kiçeňräk bir Demem, e, kiçeňräk bir neme bolup biler, e, общina bolup bilerdi. Özüniň radio radioda özüniň e, belli bir sagatlarda gepleşiklerini goýup bilerdiler, ýene näme ederdiler. Şuň ýaly şiwe dillerinde näme üçin rugsat ýok? Ýok, ýok, ýok. Ýok, deme, sen daşa başga ýerlek gitdiň, deme. Bilmeýän temaň gürrüň etmedik. O şeýleräk. Ýok, soragy, soragy näme etdim da, gyzyklandym meni. Ýok, sorag welin ýöne publiç nemede dogry jogap berilmelidir. Ol bizde bu zatda hemme bir köki bardyr, sebäbi bardyr. Dil gurluşy ýokdur bizde Türkmenistanda. Türkiýede dil kurumy bardyr. Hawa. TDK. O şo şiwelerden ondan bundan çykýan sözler bar bolsa-da şoly işleýändirler. Ondan şu söz şeýle aýdylmaly diýip o bir bir döwlet diline getirilýändir. Ondan täze täze sözler çykýandyr. Çykmalydyr. Dil bir janly zatdyr. Hmm. Ol işläp durmalydyr, gelşip durmalydyr. Ondan täze zatlar çykanda oňa at goýulmalydyr. Ondan oň haýsyny kabul edýär? Ine Türkiýede ine size primer. Türk dili dörände kompýuter ýokdy, bilgisayar. Hmm. Ha? Mhm. O bilgisayar kompýuter çykdy, oň adyna näme? Bilgisayar ýerine düşýär, ha? Mhm, mhm. Ol türk dili gürleş demek ýok, samolýot ýokdy. Uçar diýip goýdular. Dilçiler goýýar demedik. O kurum, ondan bunu ýa düzenem, ýoýanam olara da ýa neme edilýär, ikaz edilýär-de. Ýalňyş ulandyňyz, beýtmeli, şeýle bolmaly diýip. Bundan öwrenme nemeleri çykýar. Şonuň üçin hem adamlar biri-biriniň diline düşünýändirler Türkiýede. Bolmasa Türkiýe ýalak mozaik başga bir millet tapmaňyz hem kyndyr. Onuň içinde ýok millet ýok. Hakyky. O türküň özi, hakyky türk diýeniň özi bir 5-6 prosentden 10 prosente ýetýän nämkän diýen. Men men pikirim men içinde ännem etdim. Näme şol dili döretdiler, döredipdirler özem pikiriňi nemäňi aýdyp bolýan dil, özem giňeldilen. O masştabam ullakan. Şu dil gapdalyňda dukan türkmen dilini ýaşatma-da kyn. Oňa da türkmen milleti o nähili hem bolsa karar bermeli, neme etmeli. Sebäbi türkmen dilinde ne ylym berip bolar, ne bilim berip bolar, ne hünär öwredip bolar, ne syýasatçy ýetişdirip bolar, hiç zat bolmaýar. Şu derejesindäki nemede hiç zat berip bolanok. O berýän diýip siziň eliňizden para alyp ýörler. Hmm, hakyky. O diplom täjirleri. O, o täjirlik ýöremesi üçin bärde gorky täjirleri bar. Türme biznesi. Mhm. Şu wagt internet biznesi hem bar. Bir zady da näme gadagan edýärler, o taýyndan pul çykarýarlar, ony monetizir edýärler-de. Gorkyny monetizir etdirler. Siziň iň uly uly biznesiňiz gorky biznesidir. Mhm, mhm. Bu zatlaryň ne dil bolmansoň adyny goýup bilenokdylar-da. Öwrenip goýup ýörse adyny. Ady ne türme biznesi, gorky biznesidir. Özem iň uly, iň esasy biznesleriň biridir. Buňa-da düşünmeseňiz, o para berjek adam gözläp ýörersiňiz. Mhm. Onuň Türkmenistanyň biržasy bardyr. Oň o indeksleri bardyr. Material goýjak. Edil ýöne Nasdaq-yň indeksi ýalak o indeksli nemeli işläp duran zat. Sapar aga, häzirki aýdan zadyňyzy gaýtalasaňyz, internet çalarak gelip gitdi. Birža, birža barada, birža, birža. Ha, birža barada, o birža, o ýalan birža. Onuň indeksleri bar. O, o da ýa gorky indeksi, ýalan indeksi, onuň diplom indeksi, o, ýene şoňa meňzeş bir 10-20 sany indeks bar. Edil Nasdaq biržasy ýalak bilen New York. Mhm. Şony aýtdym, men gaýtaladym, ýene-de bir sapar gaýtala diýdim. O materiallar bilen gysgaça tanyşdym, gyzykly o. Diňleýjilerimiz hem ýakynda neme der tanyşar o bilen. Hmm. Başga sorag barmy? Galdyrylýan şu mesele gaty önemli. Şoňa dykgatyňyzy çekjek bolýan. Buňa gatylşyň, neme ediň. Biz muň zähmetinden gaçjagymyzok, o-da ullakan iş. Buň iň gymmat nemesi şo biziň edýän işimiz. Biz ony pula neme edemzok, ýöne hemme zat bize-de bagly däl-de. Buny bir belki-de 20-30, belki-de 50-60 adam özem gowy sesli, gowy nemeli bir arassa nemede okat ses ýazgy etmeli-de. Hmm. O, o bir onam gurnap bolýar. Hemmesine serişde gerekdir. Hawa. Oň tekstlerini taýynlamaly. O da o da million sözlü tekstler bolmaly. Ony biz özümiz edip bilýäs, ederis. Zähmetimiz. Oňa siz pul isleseňiz töläň, islemeseňiz tölemäň. Biz ony Ve şuňa meňzeş bu tehniki işler kände. Onuň adamyň wagtyny alýar, hemmesini alýar, ýöne şeýle bolýan bolsa bir wagty biri ederdi. Biz ugrunam bilýäs, nemesinem bilýäs. O özümiz şoň inisiatory, zakazçy bir onam bir şahsyýet edip bilenok-da, bir gurama bolmaly, gurluş bolmaly. Hawa. Şoňa eýe çykar ýalak, saýyp bolar ýalak. Biz şo gurama bular etmeýän bolsa biz etmeli bolýas-da, başga alaç ýok başga. Mhm. O edýän bolsalar olar etsinler. Biz oňa-da nemämiz ýok. Garşylyk ýok, ýok oňa. Ýok, gaýtam gollarsam hemme zadam eder. Diksiýasy düzgün adamlar bolsa şolary neme edip zapis edip bir ýere jemlemeli oňada aýdyşyňyz ýaly ummansyz bir neme zat däl çykdajy däl ber ber oturan Ýok diýýän iki sany studentiň bahasy. Hawa. Hmm. Ol şo mugallymlar, nemeler, institutlar şo puldan geçip bilýän bolsalar goýsunlar. Bize gepsiz gürrüňsiz edip berelim. Hawa, biram iň esasy halkyň ilgisi, istegi gerekli. Şonam Hawa, aýdaly. buny ýaňky Gurbanguly oň ogly ýa-da ýene beýlekiler olara gerek däl bolup biler. Olaryň bu gün bar ertir ýok. O siziň çagalaryňyz, o çagalaryňyň çagalary olar gelejekden mahrum bolýarlar. Siz ony etjek bolsaňyz şo zatlar üçin etmeli. Ondan şo dil neme edip siz şu iskusstweniý intellekt bilen bir işläp biler ýalak, şuny ulanyp biler ýalak ýagdaýa gelýäňizde öz ene diliňizde. Hü. Soň kän ýollaram açylýar Sapar aga. Gaty kän niräk çykjagam belli däl o ýollaň. Ine birini aýdaýyn. Hawa. Şu wagt çykyp syýasata goşulýaň, bir pikirini aýdan adamy basýarlar, gorkuzýarlar. Hawa. Gorky biznesi, türme biznesi diýdiň-ä. Hawa, şu ýapaý zekada dil bolsa ýapaý zekanyň üsti bilenem aýdyp bilýäň. Ony-a basyp bilmeýärler. Iň bärkijesi. Şu şekilde hem ulanyp bolýar. Bir sanysyny aýtdym men gaty kän. Belki şondan gorkýandyrlar. Basyp bilmek Onda menem diýme, buny şo sizi goramak üçin edýän-de, gyzyklanýan. O gelsinler däni, ondan ýa meni almaly ýa zapay ýemän ýapaý zekany almaly da onuň gapdalynda. O buluta girenden. Şägirdim bilen eýýäm işleri ýok. Buluta gidenden soň eýýäm hiç kim durduryp bilmez a ony. Ýöne ne ýapaý zeka näme diýenini ýuwaşlyk bilen düşünip başlarsyňyz. Şular şu kürsüde oturyp bilseler, Hawa, men hiç zat bilmedim. Özüm nä şu materiallar bilen hawa, ýakandan hem beter eder. O nädip beter bolar? O şu adamyň edýän zady özünden uzak ýaşaýandyr. Şony bilýäňizmi? Mhm. Hä? Hawa, hawa. O gowy adam bolsa, erbet adam bolsa. Oň Ene atasy gider ömürlik adam ýok. Mhm. Onuň edeni galýar. Onuň çagalary götermeli bolýar-da. Bulaň özleri ýakaňda ýakmaňda ol çagalaň nemesini gitjek ýeri ýok. O an şu wagt Nyýazow nirden siz Şony yzyňyza sähel seretseňiz görünip Ýa-da ony ýedi-sekiz sany KGB-niň başlygy çalyşdy. Şolar nirede, şolaryň başgalary nirede? Belli däl. Ýok. Ony ýeke biz ýaňky at tutulmaly nemeler neme diýýäs. Ýöne başga-da bu dünýede ýaşanyňyzam belli däl köpüňiziň. Ot ýalak gelip, ot ýalagym geçen adam. O bekirje bolup arkamyzda durup, o bizi öňe itip, özleri goranyp ýören adamlar bar. Şonuň kimdigem belli däl. Ony diňe men tanýan. Şonda alak. Hmm. Ondan käbir zatlar siz ýadyňyzdan çykaranyňyz bilen, ýa görmediksirän bolanyňyz bilen, ignorir edeniňiz bilen o ýitip gidýändir öýdýär-de. Ine men Sowet Azerbaýjan barada gürrüň etdim-de. Şo taýyň üzümleriniň üstünden müňlerçe adam, millionlarça adam geçendir eýläk-beýläk. Görmedik tören bolýaň. Ýöne 30 ýyldan soň biri aýdyp otyr ene şo taýda şunda. Oň ýaňky e, üzümiň agaçlaryny, ýa stolbalaryny o söken adamyň adyna çenli aýdyp otyr üstünden Myrat Berdi sopy diýip. O üzümi guradanyň adyna bizäre o üzümi halka beren adam. Onu gurana guradan adamym barda. Oň ady nähili bolup galdy taryhda. Olar öldi gitdi. Olaň eden işiň nemesi. O. Ne halkyň adynda, ýadynda, dilinde. O bu gün çykmasa ertir çykýar. O siz bilmediksirän boluň. O siz bilmediksirän bolaňyzda, onda durmuş muny size nähili sapak berýär? Hı? Gözüňize sokup diýýäň. Owa, ýeke gözüňe-de däl, başga ýerleriňde-de sokuşdyryp Ajy bolsa-da aýtmaly owa. Owa. Ondan näme isleýäňizde? Durmuş siziň pikir edişiňiz ýalagam bolanok elmydama. Nä men köp kişä mysal berýän-de. Nä Stambulda çagajyklar bardyr. Kagyz çöpleýän, boş çüýşe çöpleýän ullakan taçkalary bardyr, arkasyna alyp görgüliler. Görýänsiň, görmedik ýokdur, sebäbi kän-de. Hawa. O Istanbulda näme baý adam ýok. Şoňa güýji ýetjek, neme etjek. Ýa şoňa biri kömek etjek bolup o öý berdimi? Ýa başga zat neme etdim? Ýok. Hiç kim işini azarynda-da däl. Her kim öz gününde özi görýär diýer. Hmm. Hı? Hawa. Hä? Onu size Siziň kagyrdym şo jaga çaga. Hä? Siziň ýanyna geçip gidensiňiz. Gören bolsaň, şeýdilem. Mhm. Hawa. O siziň hem ýanyňyzdan beýlekiler geçip gider. O geçibermiyor. Bu durmuş şeýle. Ondan näme üçin men aladasyny etmeli diýýäňde, şeýlemi şo? O seň aladaň näme üçin başga biri etmeli? O soruň berilmeli sen. Mhm. Hä? Seň aladaň başga biri näme üçin etmeli? Mhm. O biri sen diliňi düzeltip bermeli, biri gazyňy, biri sen demäňi. Hä? Biri edip bermeli. O biri kim? Aman berdi durdy. Ya arkadag etmeli diýer. Şeýlemi? Talap bolmasa hiç kimem etmez. Ýok. Ya bu zatlar elementar zatlar ýöne. Şol mugt gazyň demesi mykan diýende. Şoň gaz çykýan bolaýmasa. Dogry. Bolýa ýigitler başga soragyňyz ýok bolsa. Ýok ýok nemeden. Jemläp bileris. Diňleýjilerden sorag gelen. Jemläli özem şu diliňiz ýene-de bir sepgitde dursuňyzda. Öňki sepgitlerem ondan sapak çykarylmady neme etmedi. Şundanam çykarmasaňyz o biziňki duýdurmak. Mhm. O gaty erbet. O Gökdepe urşundan erbet bolýardy. Agramy şondan has agyr. Şo dereje önemli. Şoň aşagyny çyzjak bolup aýdýan-da. Mhm. Ya düşüniň taşanyň. Ya biz e, elimizden gelenini etmekden çekinemzok. O eder. O edibem nem etmäle de o bilgimizem ýetýär, ukybymyzam, düşünjämizem. Bir ýan ujundan başladygam, ony dogrusyny aýdaýyn. O 50-60 blok neme tekstlerini taýynladyk da şu wagta çenli o da ýüzläp gidýär-de. Ýüzläp. Birileri okamaly, dem etmeli. O men bu sesim bilen bolanok. O arasynda söwer, neler bolar ýalak diýmän amma. Evet. O ony ne Berdimuhamedowyň ýalak o aýdym aýdyp ýörenler belki-de başarar. Hmm. Owa, näme? Medeniýet ministrligi bardy. Şu zatlar bize galansoň ondan o ministrligi o oň adyny näme dik goýjagyňyzy siz düşüniň. O dil, o dilsiz medeniýet bolup bilýärmi? Millet hem bolup bilenok. O millet bolmasa medeniýeti nädip bolsun? O biri ministr diýip gaýçaryp ýörendir, ýene biri ýene bir zat. Ýöne. O etmeli zat edýän däldir. Ine, institutlaryň ýokdugy şu zatlary aňladýar-da. Şuny bir pensioner dilini alyp orta atýan bolsa, o taýda döwlet ýok diýmekdir. Hiç. Manysy, mazmuny şol. Biz edermen ýa biz akylly bolup nemedemzok. Biz bu iş şahsyýetlere galan bolsa, bu taýda döwlet ýok diýmek. Institut ýok. O ol ýaňky uniwersitetleri, akademiýalary, ministrlikleri boş. Türkler icraat diýerlermi? Icraat ýok. Hawa, onda jemläp bileris. Bolýar, bolýar. Sag boluň. Saglykda görşeliň. Ildeşler sag boluň sizem. Geleniňiz üçin sizem sag boluň Sapar aga, Abdurahman. Ýene görüşýänçäk. Biz bu taýda sag bollaşýas welin ýöne soňky nemämiz bardy. Türkçe diňlänimiz. Şonuň iňlisçe wersiýasyny goýjak men. Gyzyklanýan adam bolsa soňunda diňläp biler häzir. Wideodan dowam edýändir. Ýöne biz siziň bilen hoşlaşýas. Arkaýyn diňläp bilersiňiz. Bolýar. I want you to close your eyes for a second. Unless you're driving. Right. Yes, good point. If you're driving, please, please keep them open. But if you're safe, not operating heavy machinery, close them and just imagine a map of the world. But not the usual one. Definitely not the usual one. I don't want you to picture that standard political map we all had on the classroom wall in fifth grade. Mm-hmm. With all the countries in different colors. Yeah, you know, the one with the pastel pinks and greens and those arbitrary black lines defining the borders. And I don't even want you to picture, you know, the physical geography, the craggy mountain ranges or the blue expanse of the oceans. You want them to see the energy, the data. Exactly. I want you to visualize a map of lights. Imagine we're looking down at the Earth from the International Space Station. We have this special filter on the lens. Okay. We aren't looking for streetlights or electricity from cities. We are looking for data. We're looking for language. Conversation map. A map where every single point of light represents a digital conversation, a blog post, a voice command to Siri, a Wikipedia edit, a YouTube upload, a map of human presence in the digital ether. It's a really powerful image because if you look at the world that way, the geography, the whole map, it changes completely. It really does, doesn't it? You look at, say, North America, and it's just blindingly white. It's like a supernova of English language data. A constant explosion of information. Exactly. And Europe is this dense, glowing web of German, French, Italian, Spanish, just radiating light out into the cloud. Then you have East Asia. Oh, East Asia is pulsing. Yeah. China, Japan, South Korea, it's just pulsing with intensity. And even, you know, smaller language groups. Look at a place like Finland or Israel. Yeah. Physically small places. Tiny on a physical map. But on this map of lights, they're burning with a steady, strong, undeniable glow. They have a digital footprint that matches or in some cases even exceeds their physical one. Right. But then, Yeah. here's the thing. I want you to scan your eyes across this globe of light. Move past Europe, go east, look for the Caspian Sea, and right next to it, where the country of Turkmenistan should be. What do you see? You see a void. You see almost nothing. It's a flicker. A faint dying ember is on the verge of going out entirely. It's a dark spot on the map of human conversation. And that silence, that darkness, that's the central mystery we're unpacking today. It is. We're looking at the Turkmen language. And specifically, we are diving into a really fascinating and frankly quite alarming stack of documents that were provided by an organization called ExileLab International. And we should probably mention the time frame here because this isn't some history lesson about the past. This is contemporary. It's more than contemporary, it's near future. These documents, we're talking diplomatic memos, technical breakdowns, a deeply personal essay by a man named Sapar Yuklamov, they're all dated around 2026, So we're looking at a scenario set just a couple years from now. which makes the situation even more striking, really. We're talking about the age of peak AI. Exactly. It's 2026 in this source material. We're living in a world where AI is completely ubiquitous. You can probably talk to your fridge in Icelandic by this point. You can get a large language model to write you a sonnet in Basque. Voice models exist for languages with just a fraction of the population of Turkmenistan. A Turkmen. Silence. And the hook here, the thing that really grabbed me when I was first going through this stack, is the question, why? That is the fundamental question. Why is it silent? Is it because the technology just doesn't exist? Is that even possible in 2026? No way. Is it because the language is, I don't know, linguistically too complex for computers to parse? Also unlikely. Or is it something else? And the source material we have suggests it's definitely something else, and it poses a much darker possibility. Which is? Is this silence actually engineered? Is it a choice? And if it is a choice, whose choice is it? So we're going to unpack a concept today called digital isolation, and I think we need to be really clear right off the bat. We aren't talking about just having a slow internet connection. No, this is not about your Netflix buffering. Not at all. We are talking about a systemic, state-sponsored phenomenon that, according to these documents, threatens to erase a culture's future. The sources argue that this isolation is doing structural damage that could lead to the digital extinction of the Turkmen language. Digital extinction. I mean, that sounds like something straight out of a cyberpunk novel, but as we go through these documents, you start to realize it's a very real, very present danger. So that's our mission for this deep dive. Let's do it. We have this stack of documents from ExileLab International. Yep. We've got the diplomatic memos. We've got that very powerful personal essay titled, Why the Turkmen Language is Still Missing from AI Voice Models. And we have an investor pitch, which is a fascinating angle. It's a really diverse collection, which is helpful for us because it gives us the emotional side, the hard technical side, and then the geopolitical strategy all at once. Okay, so let's start with the reality on the ground. Section 1 of our outline, the reality of digital isolation. Because I think for a lot of us, when we hear a term like internet censorship, we think, We think, okay, so they can't access Facebook. right? Or maybe some opposition news sites are blocked. But the international memorandum source we have here describes something so much more comprehensive. It is much, much more than just blocking a few URLs. The expert analysis in that memorandum defines digital isolation not as a bug, not as a technical failure, but as a feature. A feature. It's a state-sponsored policy. It is working exactly as designed. So it's not that they can't fix the internet, it's that they built it this way on purpose. Precisely. The document lists the key mechanisms, and it really is a sophisticated apparatus of control. First, and this is the most important piece, you have a state monopoly on the infrastructure. The government owns all the pipes. All of them. There is no competition. There is no private sector rushing in to lay fiber optics or offer better speeds. The state owns the one and only pipe. Which means there is literally one gatekeeper for every single byte of data coming into or going out of the country. Exactly. One choke point. And because they own that pipe, they can do things that would be completely impossible in a competitive open market. They use something called deep packet inspection, or DPI. Okay, let's unpack DPI. Oh. Because that sounds super technical, but the implications are, well, they're terrifying. Think of it this way. Let's imagine the internet is a post office. In a normal, free country, the post office looks at the address on the outside of the envelope, that's the header information, and it delivers the letter to the right house. Right, they don't care what's inside. They don't care. Yeah. It could be a love letter, it could be a bill, a magazine, it doesn't matter to them. Their job is just to deliver it. That's the basic principle of how we assume the internet works. You request a site, the network delivers it. Simple. With deep packet inspection, the state-run post office steams open every single envelope. Everyone. Every single one. They take the letter out, they read it, they look at the pictures you attach, they analyze the handwriting, and then, based on a set of very rigid secret rules, they decide whether to put it back in the envelope and deliver it. Or just shred it right there on the spot. Or shred it. And you, the sender and the receiver, you never even know it happened. The letter just never arrives. That is incredibly invasive. It's total surveillance of all traffic, all the time. It is. And it allows them to filter traffic at an incredibly granular level. The sources mention this is specifically used to block VPN protocols. Which is the tool everyone thinks is the magic bullet for censorship. Right. We often hear people say, oh, if there's censorship, just use a VPN. But with DPI, the system can be trained to recognize the shape of the data packets that VPNs use. It can see the signature of protocols like OpenVPN or WireGuard. So it doesn't even need to know what you're saying. It just sees the kind of conversation you're trying to have. Exactly. It sees you're trying to build a secret tunnel, Yeah. and it kills the connection before the tunnel is even finished. So even the escape routes are being systematically collapsed. Correct. And if DPI is the scalpel, the high-tech surgical tool, the sources also describe the sledgehammer they use, The brute force method. which is the mass blocking of IP ranges. This is just less elegant. Much less elegant, but very effective. Let's say the state wants to block one specific dissident blog that is hosted on a massive cloud provider, like Google Cloud or Amazon Web Services. Okay. Instead of trying to surgically remove just that one site, which can be difficult, they might just block the entire range of IP addresses associated with that server farm. Right. That means that thousands of other websites, completely innocent businesses, educational resources, medical databases, anything that just happened to be hosted in the same digital neighborhood, It all goes dark. just because it was standing next to the target. Exactly. It creates collateral damage on a massive, massive scale. And the source uses a phrase that really stuck with me to describe the end result of all this. They call it a clean network or an environment of information sterility. That word sterile gave me the creeps when I read it. Usually sterile is a good thing, you know, in a hospital. But when you talk about an information ecosystem, sterile means dead. It means nothing can grow there unless the state explicitly plants it. It describes an internet that's been scrubbed of anything foreign or uncontrollable. So the big platforms are gone. Absolutely. Access to social networks, Instagram, X, Facebook is blocked. Messengers like WhatsApp or Telegram are severely restricted or don't work at all. And crucially, cloud services, the tools the rest of the world uses to collaborate and build things like Google Drive or Dropbox, they're often totally inaccessible. So just try to imagine being a student in that environment or a developer. Yeah. Or a scientist. The voice in my head is just screaming, how do you even function? And the sources answer that very clearly. You don't, at least not competitively on a global scale. And that's the impact on daily life. That's the real-world consequence. The documents highlight what they call the degradation of professional standards. If you are a medical student in Turkmenistan and you cannot access global knowledge bases, the latest research papers or tutorial videos on new surgical techniques because the IP range is blocked or the speed is throttled to non-existence, You're learning medicine from 20 years ago. you're fighting with one hand tied behind your back, and the other hand is probably blindfolded. You can't learn to code in Python if you can't access GitHub or Stack Overflow. You can't. You can't research modern medicine if you can't get to the Lancet or PubMed. It's a forced obsolescence. And this inevitably leads to the brain drain that the source material talks about. It has to. If you're a young, ambitious person and you realize your digital habitat, your information environment is too small for you to grow, what do? You leave. You have no choice. You have to leave. You take your potential, your talent, and you gift it to another economy that allows you to use it. And what's left behind is this growing economic stagnation. The analytical document explains how this isolation just kills investment. I mean, why would a tech company or any modern company really invest in a market where they can't use cloud services, where their communications are constantly monitored or blocked, and where the digital infrastructure is actively hostile to efficiency and growth? It's too much friction. The cost of doing business is just too high. And there's a really gritty, almost noir-like detail in the report about the underground economy this creates. It talks about corruption specifically surrounding access to the internet. Right. This part was fascinating. It's classic prohibition economics. When you ban or severely restrict a commodity that people desperately need, in this case, information and connectivity, you create a black market. So access itself becomes a product. Access itself becomes a commodity. You have to pay someone, maybe bribe a low-level telecom official just to get a line that works at a decent speed, or you pay a guy, you know, for a VPN configuration that hasn't been blocked yet this week. So the internet stops being a basic utility, like water or electricity. And it becomes a luxury good, something you have to buy on the sly, something only the connected or the wealthy can really afford to have in a functional state. So why? What is the ultimate goal here, the why behind all of this? According to the analytical document, it's about one thing: control. All of this architecture is designed to create a manageable social environment. Manageable. Yeah. That is such a chilling clinical euphemism. It is. If you limit international contacts, if you prevent your citizens from seeing how the rest of the world lives, talks, and thinks, if you keep the information ecosystem small and contained. It's much easier to manage the narrative. Exactly. If people don't know what they're missing, or if the friction to get outside information is just too high, eventually they stop trying. It breeds a kind of passivity, a learned helplessness. But the cost of that control, the cost is that you are essentially unplugging your entire country from the global brain. And this is the perfect bridge to the second section of our deep dive, which is where things get truly existential, the AI threat. Because this isn't just about loading web pages anymore. This is where that 2026 timeline really comes into focus and becomes so important. We are in a world where artificial intelligence, specifically large language models, LLMs, and voice models, are the primary interface for how humanity interacts with information. Right. We aren't just typing into search bars anymore in 2026. We're talking to our devices. We're having AI summarize complex documents for us. AI is generating content. It's the new operating system for the world. And to do that, to be part of that new operating system, AI needs one thing above all else: data. A colossal amount of data. The expert source in our documents explains that these models need trillions of tokens of data to properly learn a language. Okay, let's break that down for a second. What exactly is a token in this context? Think of tokens as the Lego bricks of language. A token isn't always a full word. It can be a word like cat. It can be part of a word like run and running. It can be a syllable or just a common character group. So it's the fundamental building block. It's the absolute fundamental unit. To build a model that truly understands a language that gets nuance, sarcasm, technical jargon, slang, poetry, it needs to see those Lego bricks arranged in billions and billions of different combinations. And where do the big tech companies, the OpenAIs and the Googles, get those billions of combinations? They scrape the open internet. They send out these vast armies of bots to read everything. Every article, every forum post, every Reddit thread, every YouTube caption, every digitized book. That massive, chaotic, beautiful mess is the natural digital corpus of a language. And this is the aha moment, the big reveal. Because of the digital blockades, the information sterility we just talked about, That corpus doesn't exist for Turkmen. Or rather, it doesn't exist digitally where the bots can find it. it's trapped. It's trapped behind the firewall. Because of the isolation, the Turkmen language never had the chance to form a massive digital footprint. There are no thriving Turkmen language Reddit communities. There are no massive archives of Turkmen blogs from the 2010s. The data is missing. So when the big tech companies train their foundational models, they just, well, they just skipped it. It's even more passive than that. They didn't even have to skip it consciously. It just wasn't there to be found. It's a data vacuum. And the consequences of that vacuum are what the report calls a civilizational crisis. They are. The list is stark. No text-to-speech, or TTS. So no audiobooks, no screen readers for the visually impaired, no GPS navigation in your own language, Okay. no automatic speech recognition, or ASR. So you can't talk to your phone, you can't dictate a message, you can't use voice commands. The language is mute in the digital world. And it's deaf. And most critically, Turkmen is effectively excluded from the global LLMs. It's not part of the big conversation. The language creates no digital heritage. The source puts it so bluntly, and this line gave me chills. If a language is not in the AI, it is not in the future. It's a brutal assessment, but it's likely true. It's like if you aren't on that digital map of lights, you effectively don't exist in the modern world, And this leads to what the documents call digital extinction. which is different from normal language death. Very different. It's not about the number of speakers declining slowly over centuries. It's about the language losing its functionality, its utility, almost overnight. It becomes a museum exhibit. What does that mean in practice, a museum exhibit language? It means you might still speak it at home with your grandmother. You might sing traditional songs at a wedding. But you can't use it for modern life. You can't use it to write code because the coding forums are in English. You can't use it to navigate a GPS because the voice model is Russian or Turkish. You can't use it to query a medical database because the interface doesn't exist. It stops being a living, breathing tool for science, for technology, for administration. It gets relegated to the private sphere, To nostalgia. And once a language loses its utility in the public and economic spheres, it starts to die. People are pragmatic. Of course. They'll switch to the languages that do work. They'll switch to English or Russian or Turkish. Right. Because that's where the jobs are, that's where the knowledge is, that's where the future is being built. And there's a haunting historical parallel that's drawn in the analytical document provided by XILab. They compare this digital isolation to a specific historical event. The tragedy of Göktepe. Exactly. We should probably explain the context there. Göktepe was a horrific battle in the late 19th century, right? 1881. That's right. The Russian Empire besieged the Turkmen fortress at Göktepe. It was the final decisive battle in the conquest of the region, and it was a massacre. Tens of thousands of Turkmen defenders and civilians were killed. Foundational trauma for the nation. Absolutely. And the source argues that Göktepe was a tragedy that destroyed the past and the social structures of that time. It broke the back of the tribal system. It violently ended an era. Right. But digital isolation, the source argues, is a new kind of tragedy, one that destroys the future generations. Wow. It's a form of structural damage that is slow, it's invisible, yet it is just as devastating and, they argue, irreversible. That distinction is so powerful. Destroying the past versus destroying the future. Göktepe was a violent, visible event. You could see the smoke on the horizon. You could see the walls of the fortress fall. You could see the bodies. It's tangible horror. But digital isolation is silent. It's a server racking up error messages in a forgotten data center. It's a student staring at a loading screen that never finishes. It's a language slowly, quietly fading into background noise because the world's algorithms don't recognize it. And that silence is precisely what makes it so dangerous. It's not an explosion, it's erosion. You don't realize the cliff has been washed away until you take a step and there's nothing there. So we've established the problem, a profound, systemic, and existential threat. The language is invisible because the data is trapped behind a digital iron curtain. But surely someone could fix this. You'd think so. I mean, Google, OpenAI, Apple, these companies have billions, hundreds of billions of dollars. Governments have budgets for culture and technology. Why haven't they just fixed it? And this brings us to section 3 of our deep dive, the customer and the cost of silence. And this is where that essay by Sapar Yeklimov really shines a light on the brutal mechanics of the tech world. Right. He argues that we have this romantic view of language preservation, but the reality is cold and transactional. His core argument is that languages don't enter the world of AI because it's fair. It's not a charity project. It's a marketplace. AI development is obscenely expensive. It costs millions upon millions of dollars to train these base models. So companies, logically, prioritize languages where there is a customer. And what does a customer look like in this context? Usually that customer is a government that wants its services digitized in the national language. It could be a university system that needs research tools. It could be a massive, wealthy diaspora demanding features. Or it's a significant business sector that needs localization to sell its products. There has to be a demand signal. And in the case of Turkmen, The customer is missing. no one is placing the order. The essay points out, very methodically, that Turkmenistan has the institutions that should be the customers. It lists them. 25 universities, the Academy of Sciences, the Ministry of Culture. These are the bodies that are supposed to be the guardians of the culture and language. They should be the ones pounding on the door of the tech giants. They should be the ones ordering this technology, commissioning the data sets, partnering on development. But they're silent. It's what the source calls the silent order. The argument is that if 25 universities and an entire government ministry haven't requested this technology by 2026, it isn't an oversight, it's not an accident. It's a systemic choice for silence. That's the phrase they use. That implies that they don't actually want the language to be modernized. Or at the very least, they don't care enough to lift a finger to make it happen. Or perhaps, and this is reading between the lines, they actively fear what happens when information flows freely in their own language. If you build a sophisticated AI model that understands Turkmen perfectly, you're giving the population an incredibly powerful tool to access global information in their own tongue. And that could be seen as a direct threat to that manageable social environment we talked about earlier. It could unravel the whole system of control. But let's look at the economics of this, because the essay brings up a number, a comparison that is just. Yeah. It's absolutely jaw-dropping. This is the part of the source material that genuinely made me angry. The bribe comparison. Yes. Get this. The source asserts that the actual real-world cost of creating a high-quality foundational AI voice model for Turkmen. So the technical cost of recording the data, processing it, training the initial model. All of that is less than the cost of a bribe to get 2 or 3 students into law school in Turkmenistan. Let that sink in. I mean, let's just pause on that. The source cites the bribe cost for prestigious university admission as being roughly in the range of $70,000 to $100,000 per student. Correct. That's the price of entry into the corrupt elite. So for the price of getting, let's say, 3 kids into a corrupt university program, we're talking about cash handed over under the table in a bag. For that same amount of money, you could secure the digital future of the entire language for 7 million people. That is the argument being made. And it just highlights the profound irony, the tragedy of it all. The money exists in the country. It's not that the nation is completely destitute. No, money is flowing through the system. But it flows into corruption, into bribes, into fees to bypass the rules and get personal advantage. It does not flow into building a public good, a piece of cultural infrastructure for millions. It's a devastating statement on priorities, and it paints such a bleak picture of the institutional values at play. You'd rather perpetuate a corrupt system for a few individuals than build a future for an entire people. And the essay goes even deeper. It's not just about the institutions. It's about the cultural psyche. He brings up this idea of the free gas trap. This was a fascinating bit of cultural criticism. Explain this for our listeners, because for a long time, utilities in Turkmenistan were basically free, right? They were. For decades, natural gas, electricity, water, even table salt, they were provided by the state for free or for a nominal cost. Okay. The essay argues that this was a kind of social contract. The state provides for you, and in return, you don't ask too many questions. But it had a psychological side effect. Which was? It trained the population to expect the future to be given to them as a gift, as a blessing from above. The government will provide mentality. Yeah. Exactly. We don't need to build it. We don't need to innovate. The state will just give it to us when the time is right. But then the free era ended. The global energy markets changed, and the subsidies were cut. And government stopped providing. And the source draws a direct, brutal line from that dependent mindset to the current crisis. It says the children of that era, the ones who grew up expecting the free future, are now undocumented migrants. That is a heartbreaking image. The source specifically mentions them shoveling snow in Moscow or caring for the disabled in Turkey. They are the economic casualties of that passive mindset. They waited for the state to provide a future, and the state stopped providing. They were left with nothing. The free turned out to be a trap, a dependency trap. And the lesson the source draws from this is absolutely vital for the AI question. If they wait for a free AI model, if they wait for Google or Microsoft to just give them a voice model out of the goodness of their hearts, it's never going to happen. The language will disappear just like the free gas did. The world doesn't work that way anymore. You have to build it or you have to buy it. You cannot just wait for it to be handed to you. We must become the customers of our own future. That's the line from the essay that just rings out like a bell. It's a call to arms, a call to agency. Stop waiting for the state. Stop waiting for the corporations in Silicon Valley. Do it yourself. Which is the perfect transition to section 4, because someone is doing it themselves. Enter Exile Lab International. And I love this detail from the letterhead on the documents. They're based in Arjang, Sweden. A small town in Sweden. Right. A small town in Sweden, surrounded by forests and lakes, becomes the unlikely digital capital of the Turkmen language. It fits the narrative perfectly, doesn't it? It is an exile lab. They are operating outside the jurisdiction of the digital isolation we discussed. They are safe from the DPI. They are safe from the IP blocks. They're safe from state interference. So what is their plan? They call it the master blueprint. The mission, as laid out in documents, is to build a foundation that will outlive generations. Since the state refuses to act as the customer, Exilab is stepping in to be the customer by proxy. And they're building the infrastructure outside the country. Which is the only place it can be built. So what does that look like practically? What are they actually building in that lab in Sweden? What are the assets? The sources list very specific assets they're creating. First, they're creating a corpus of dictations. The document mentions 41 blocks specifically. Okay, what are blocks in this context? Phonetic blocks. That's the most likely interpretation. To train an AI voice, you can't just have random conversations. You need to systematically capture every sound the language makes, every vowel, every consonant cluster, every unique tone and inflection. So they've probably broken the language down into its 41 core phonetic categories. And they're recording them systematically. They're getting native speakers to sit down in professional recording booths and read specially designed texts aloud hour after hour to create the clean data that doesn't exist on the messy, open internet. They're manufacturing the raw material for the AI. Precisely. They're building a professional narrator data set. This is crucial for high-quality text-to-speech. You need that clean, studio-quality audio, not just random YouTube clips with music and background noise. And what else? They're also creating open data sets for future language models. The open part of that is key, isn't it? It's everything. It means they aren't trying to hoard this and sell it exclusively. They plan to make this data available to developers and researchers worldwide. So suddenly the excuse of we don't have any data is gone. It's gone. If a developer in Silicon Valley or Bangalore or Seoul wants to add Turkmen support to their app, they don't have to fly to Ashgabat and try to negotiate with the ministry. They can just download the dataset from XILab's server. They are seeding the cloud with the future of the language. They are. And as a way of keeping the pressure on, they're also publishing something they call a Digital Turkmenistan Index. Which sounds like a report card. Exactly. It sounds like a way to track the isolation, to measure the blocks, to quantify the censorship, and to hold the state accountable on the world stage. It's a metrics-based approach to shame. There's also an investor pitch included in our source deck, and this fascinated me. Usually when you hear about cultural preservation, it's pitched as charity. All right, please give us a donation to help us save this dying thing. It's so sad. But XILab completely flips that script. They do. They pitch it as a straight-up business opportunity. The expert analysis of the pitch document highlights what they call the market vacuum. Explain that vacuum. What's the opportunity? Well, you have a potential market of 7 million speakers. That's a decent-sized market. It's bigger than the population of Denmark, bigger than Norway. It's not a niche group. Not at all. And currently, in that market of 7 million people, there is zero AI presence, no local Siri, no local Alexa, no functional navigation voice in their cars. That is an unclaimed market, a vacuum. So they're leveraging the concept of first mover advantage. Yes. The pitch argues that investing in this isn't charity, it's infrastructure. It's a strategic investment. If you are the company that owns the foundational voice model that everyone in that country uses for their banking apps, for their education software, for their media consumption, you have immense leverage and a long-term revenue stream. It's really smart. It appeals to commercial ambition rather than just pity. The message is, invest in a voice that has been silent for too long, and you will own the future conversation in this market. It creates a powerful value proposition. This is a linguistic asset, a national-scale digital asset. And right now, it's severely undervalued and completely undeveloped. So they are building the tech in Sweden. They are pitching investors with a for-profit angle, but they are also fighting a diplomatic war. A third front. This takes us to Section 5, the international appeal. And the tone of the documents shifts dramatically here. We move from the emotional language of the essay and the slick language of the business pitch to the cold, hard, legalistic language of international diplomacy. We have drafts of memos prepared for the United Nations and for the European Parliament. And the specific demands they're making are very tactical, very well thought out to the UN, specifically the Office of the High Commissioner for Human Rights, the OHCHR, and also UNESCO. They're making a big request. What is it? They are asking them to officially recognize digital isolation, not just as a tech policy issue, but as a systemic human rights violation. That is a huge reframing of the problem. It's not our internet is slow. It's our fundamental human rights are being violated because we cannot develop as a people. Precisely. They are invoking a key concept in international law called the right to development. The argument is simple and powerful. You cannot develop as a nation in the 21st century without full digital access. Therefore, denying that access, creating that sterile network we talked about, is denying the people their fundamental right to development. And what about UNESCO? With UNESCO, they're asking for something else. They want them to officially recognize the Turkmen language as a vulnerable language, but specifically in the digital sphere. That's a new kind of categorization, isn't it? It is. Usually vulnerable means there are only a few elderly grandmothers left speaking it in a remote village. Here, millions of people speak it every day, but digitally, it is on the brink of death. It is vulnerable to digital extinction. And what about their appeal to the European Union? I saw a lot of acronyms in that memo. AFET, DROI, CULT, LIBE. These are the power centers in the European Parliament. AFET is the Committee on Foreign Affairs. DROI is the Subcommittee on Human Rights. CULT is Culture and Education. And LIBE is Civil Liberties, Justice, and Home Affairs. So they're targeting all the relevant bodies. They're asking these powerful committees to hold specific hearings on digital rights in Central Asia. They want to put Turkmenistan's policies under the international spotlight. They want to make noise. They want to generate reports. They want Turkmenistan's digital apartheid to be included in the EU's annual human rights reports. They want to make it politically embarrassing and costly for the state to continue this policy. It's about applying external pressure. It's a full-on diplomatic offensive. They are trying to shame the state, or at least pressure them into concessions, by leveraging international norms and legal frameworks. It's a truly multi-pronged attack. You build the technology yourself in exile. That's the Exile Lab. You appeal to the capitalist self-interest of the market. The investor pitch. And you pressure the state from the outside using international law and diplomacy. The UN and EU memos. It's a comprehensive master blueprint, just like they call it. It's not just about code, it's about grand strategy. It has to be. The forces of inertia and control arrayed against them are incredibly powerful. So let's bring all of this together in our conclusion. When you step back and look at the whole picture presented in these documents, you realize we're looking at a race against time. On one side of that race, you have digital isolation. The state's attempt to control, to sterilize, and to essentially freeze the country's information landscape in time. And on the other side, you have digital preservation. Exile Lab's audacious attempt to build an external parallel ecosystem that drags the language kicking and screaming into the future, whether the state likes it or not. The stakes couldn't possibly be higher. We used the term earlier, digital extinction. It really does come down to that existential question. Can a language survive in the 21st century if it doesn't exist in the cloud? The sources we've reviewed argue, very convincingly, I think, that the answer is no, it can't. Why not? Why is the cloud so essential? Because without that digital infrastructure, the language loses its prestige. It loses its value to the next generation. Young people will inevitably abandon it. They'll view it as a relic of the past, something their parents used, but not a tool for their own future. Exactly. It loses what linguists call intergenerational sustainability. The chain of transmission is broken, not because of conquest or assimilation in the traditional sense, but because of technological obsolescence. Voice is power. That's the quote from the expert analysis in the documents that really sums up the entire struggle. And they follow it up. Voice is power. Digital voice is power multiplied by the future. If you don't have that digital voice, you are essentially mute on the global stage. You are invisible on that map of lights we started with. You're a ghost in the machine. I just keep thinking about that image, that vision of the master blueprint sitting on a desk in that small town in Sweden. A simple piece of paper, a few documents, but it represents the entire weight of a culture's survival. It's a small group of people far from home, in exile. Trying to save their nation's soul, not with protests, but with code and audio recordings and diplomatic memos. It is the very definition of modern resistance, isn't it? It's not fighting with guns or banners in the street. It's fighting with data sets. It's fighting with Python scripts and carefully articulated phonemes. So as we wrap up this deep dive, I really want to leave you, our listener, with that final powerful provocation from Sapar Yklymov's essay. We must become the customers of our own future. That's the line. And it's a message that resonates so far beyond the borders of Turkmenistan. It's universal. Absolutely. So many of us, we take our digital existence completely for granted. We just assume our language, our culture, our history will just be there in the cloud, backed up forever. We assume someone else is taking care of it. But this story shows us that presence is not passive. It takes work. It takes a customer. It takes someone, somewhere, actively demanding that presence, building that presence, paying for that presence. Which raises the deeply unsettling question, what happens to the cultures that don't have an exile lab fighting for them? That is the question I want you to carry with you today. Go back to that map of lights in your head one last time. Look at the bright spots, but really focus on the dark spots. What other invisible cultures are blinking out on the digital map right now simply because no one has ordered Their presence in the AI marketplace. Who else is silent? And who is ordering that silence? A very sobering thought to end on. Indeed. Thank you for joining us on this journey into the digital dark. Until the next deep dive.